Salam iyleşler, yaşamasanız, umyad eläňiz. Nädýäňiz, geçirýäňizmi täze ýyllary? Baş faydak meýdasyny, bu kadar döwlet Salam, umyad eläňiz, unutmaý, gowumjan sarpyňyz. Şu watan habarlaryny dinläp otyryn Türkmenistan hakiny. IPTV TV online bir peredaçaňyz bilenmi? Halkyň arkadaly zamanat sözüni diňeýän şonu aýtalýar. milletin kemişelip unuş bu sonuçunu görler. Yaşı tuğma yuqurganlarly. Agdy berdiler. Jelislerin dost oğullarını bizeme kararların davalanmasını görler. Täze joşuny hemmeleriň saatına saat goşdy. Onda çykyş edenler ahman arkadamyň mehman halkyna beren bagty. Amalaşýan döwlet ýakmyty işler doğrusu. Mehriban arkadamyň Belent halkyna beren bagty diýe. Sözüm tapýarlar. Oğudan sözlerdiňe. Salam Leyla Tuğramy işleýän bu adam. Unutmaýa eläňiz, Arman. Näetdiňiz, unut geçirdiňizmi täze ýyly? Ýyleşler. Ana görün ony. Ne mihman açylyny. Görüňä Türkmenistanyň nemelerini. Milli gözelliklerimiň hormatly prezidentimiň iýiyor. Umum adamlar behbeti beýik işleri öz beýany tapdy. Teatr artistlarynyň şadyan oýunlary edebi faly kompozisiýasy bayramçylyk dawratyna öýül boşy uýuşgyn şaýdy. Dawrat nişanlar fewer täze ýyly ýokary üstünlikleri, rowaşlyklary ýetýän halkyň arkadaly zamanasyna münasibetli Türkmeniň agoýy binasyny Ana ýene aýtdy. Aydın faly bayramçylyk dawratyny Halkyň arkadaly zamanaty. Genanlar guramasynyň gulayet şeger bölümleri, gulayet medeniyeti, teatr şahrasynyň gulayet birleşmesi, demokrasiýa agrar partiýalarynyň gulayet komiteti, halkyň radyna ýaşlar guramasynyň gulayet deňeşiginde adaly armaý milli hizmetiniň gulayet bölümi bilelikde taýýarladylar. Bayramçylyk münasibeti gulayetiniň sömürgün, Aktepe, Uwada, Tafarmara Türkmenbaşy, Ruhulyň, Ýat Badyrnaky, Boldumfat, Gurban Sultan Ejadynaky, Görogly etraplaryna geçirilen aydın faly dawalary, etrap ýakynlyklary, medeniyet Halkyň arkadaly zamanatymışyn, watandaşlar. Görün. Halkyň arkadaly zamanaty. Ýene aýtdylar. Arkadaly ýurt, arkadaly zamana. Bilýärler, şuýla aýryljak bolýandy da. Aýraýmaň diýip öňünden ýylyň adyna da arkadaly diýip zamana goýupdyrlar. Men ýatdan bilen o sözler täze ýaşykdan aýny sözleri duýup büýüdük diýe. Dogry. Bir bayram ulan Jumanyaz we Sawol bayram ulan tenkem. Devrenli fırsatlarda çıkış edenler üstünlükle ceminin 2021-nji Türkmenistan Paraçylygyň önaşmaň watyny gelýäli diýarymyzda ulu joşuň bilen garşylanan täze 2022-nji halkyň arka dagly zamanasy bilen gazman arkadamyzyň harakatly başlanmagy. Bulam diýdi ýene. Halkyň arka dagly zamanasy şu ýürüt edilen agitatsiýa da watandaşlar. Ýürüt şu bir günni 50 gedek 100 gedek gaýtalýarlar adamlaryň aňyna. Halkyň arka dagly zamanasy halkyň arka dagly zamanaty ýöne şey gaýtalap adamlaryň beýnisine uýýarlar onu. Çekdiklerini bir kanandırmak bilen ülkemizde kazanılýan ähli özgörtmeliň sakatynda duran hormatly prezidentimize çeksiz alkyş hoşalyk sözlerini aýtdylar. Edebi faly çykyşlary şuňky dawranyň täsirligini hatam artyryp ýatan çykmagy. Nämetine çeksiz alkyş okuýarlar kara. Ýurduşlar ýaly magadynlara, nowa toýunlara şeýdip alkyş okuýarlar. Aýdwagyr garypamyk bayramçy kutlaglary bilen gelip täzeli ardawlaryny beýan etdiler. Toý şartlaryny welaýatyň medeniýet usul işgärleri özleriň joşuny çykyşlary bilen dowam etdiler. Devranyň dowamyna Şolaram halkyň adyndan gurulýa daşy dikdirlerim. Şolar adiýaýan oklara halkyň adyndan gurulma. Halka alkyşam okanok çäksiz minnetdarlygy bildiren ok. Yurdumyzyň bede we ösüşleri hormatly prezidentimiň tutuşuny oýlap şoklay. Şuňa diýen oklar. Watanymyzda annaparliýan tutumly işler ýokary ruhly tutulmaly. Halkymyň asuda we awadan durmasyny köplenmeli bolup gideşikýän aktörler erkany üçin fursatlary gaşyň temel keşi bilen utgaşyklay dewara aýratyn bedel berdi.
Taz toparlarının yerine giren oğudu tatları şunku davran Awa. Halkyň arka daly zamanasy. Şeker hekimlerinin dargana tedeni o şerce ukarıp Sayat Halaç Kerki Hocama Devletli Kuytuna etrak hekimlikleri bilen cemiyetçi kurumlarının belirti uğramağında tezilim şahsık paylar ilme hoş geldin tezil, salam tezil adilen geçilen bayramçılık şerifem şahsık şoğuna yukarı uklet. Bol halkyň arka daly zamanasy ýene urgaýtaly. Seyit Nazar Seydadın nakı devlet salı drama teatrının Türkmen Amal Şakir Medeniyet bölüm bilen bilelikte kurumağında şahsık şoğuna beklenen bayramçılık devreten tezi 2022-nji halkyň arka daly zamanasy ýylyna bagşlandy. Gördüňizmi? Halkyň arka daly zamanasy. Nidiňe gaýtalar durarlar bu şeýle. Şanlı arkalara beslenip uzunluklu yıllan beri olan 2021-nji ýyly Türkmenistan parahatçylyk onaşmagy watyny ýylany aksariýetin ähli ugurlary boýunça gowunurjy iş netijeleri uly häkmet üstünlikleri bilen jemlän Mara welaýatynyň Bagtyar ýylatan halkyň arkadagyny zaman Mara welaýatynyň ýylaty däl, Mara welaýatynyň Bagtyar ýylaty. Atlandyrylan 2022-nji ýyla şowly kadam basyp täze bilen toý tutumlary we ýeni ýaş umyt arzuwlary bilen garşy aldylar. Bayramçylyk çäreleriniň şatlykly dawralar marşakarnyň gözel künjeginde ýerleşen baş baýdak meýdançasyndan başlandy. Täzeliň ilkinji gününe bu ýerde döwlet inamynyň Ýene men owaşyp şey. Ýene şey. Döwlet baýdagymyz belende götürildi. Halkymyzyň milli Näme da şoňady? ýaşyl baýdagymyzyň Aga cuma mıydı? Bagtyar aýtlarymyzyň kalbyna joşy. Amratmy. Welaýat häkim ornuny watar şol. Näkriwan arkadagymyza ötüşlüň önemli ýoly bilen öňe barýan aty watyrmyza bolan bu ýsanjyny artdyrdy. Hormatly prezidentimyzyň halkymyza täzir münasibetli ýeren näkirli gutlugy welaýatyň bayramçylyk şowhuny hasam artdyrdy. Amratmy. Aga cuma my. Täzeliň münasip we dogurwap atlandyrmagy kimem täzel bayramçylyk münasibetli arzuwlar ýanglanyp halkymyzy ýagty we nurana geljege alyp barýan ýurdumyzy gulledy we sürýän şana bayramlarymyzy bela tutumlar bilen bellemäge giň mümkinçilikler döredýän arkada prezidentimize alkış we hoşçalyk sözler aýdyldy. Bayramçylyk döwreti welaýatyň medeniýet usuna 30 saatlar. Diň arkada. Başı sadanlary we dogurwap toparlary halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaýar. Döwrümde mahsus ýerine ýetirilen çykyşlarda edip ýarmyda şowly gadam masalan halkyň arkadagyny zamanasy gibi bagtyrlyk zamanany meni nezirmeden amala sürgen Hoş geldiniz. Ay karoço kadar zamana. Hoş geldin Fragman. Hoş buldum. Habar eşitdinmi? Sen şu bir habar diýdiň, şonu aýtjak diýdiň efirde de näme bolupdyr, patlama bolupdyr diýdiň. 50 adam ölüpdir diýdiň. Nerede näme patlama? 50 sany yaralı, 2 ölü paka. Boýunça da ýene biri ölüpdir, 3 ölü boldy. Näme ol? Näme patlamasy? O Novgorodda köçelerde, bir köçelerde ýolka bezep, stollar kowat edip oturýarlar, alaw ýakyp. Neşeň ýalyk oturan wagtlary ýaş oglanlar biz zirçatka oylap tapýar zat diýip bir 75lik turbony garbit, azot, ýene bir zat bilen zatyny goşupdyrlar opşym. Soňam odun üstüne goýupdyrlar, dik goýupdyrlar. Ýokary azdan sepipdir salyut ýalyk birinji. Ona ýykylandan soňam bir samsyk barypdyrdan üstüne benzin sepipdir. O da şowak gümplep, bomba ýalyp patlapdyr. Şo ýarlan wagty gidipdir, gidişine bir oglany alyp gidipdir. Diwala pomidor ýapyşdyrýan urup wulkşetdir diýer edişoň ýalyk bolupdyr oglan. Biriniň hem ayagyndan girip beýlek tarapyndan çykypdyr, olam elipdir. Jandarmany kesipdir. Şo taýdaky kim bolsa, şu köçede kim bolsa hemmesini deyipdir da şu demir bar ya, demir böleklerini öptür. Atkol, kol parça bölün, atrap, her kime nemeden tenşik etbere. As niyede ol? O Çerce'de Serdarabad'da. Geçmiş olsun ya. Ha da şu da atlar havarlara beren oklar da görýän. Näderim tutarlar da. Ondan sonra
Kim bilen aýtýar indi aýany diýerler. şu Ne? taýdaky şu Hmm. oban участковыйлар hemmesiň gaçyp gidipdir şu taýdan. Biz ýokdyk, biz göremzok diýip şey diýmek üçin bilenmi? Gaçyp gidipdirler hemmesi. Arçynama gönü öýüne girip goplak goýupdyr gapyny. Aşgabatdan her yerden spesnaslara çenle gelipdir. Näme boldy zat diýip dewalar gyryp zat analizmi bir zat alýarlar. Näşe Ha. ýalyk zat. Opşym bugün günü bütün zat edipdirler. Pajarnyň maşyny bolýar. Şo bilen şo Ha. köçeniň ganyny ýuwmak üçin. Pajarnyň maşyny bilen ýuwup ganyny aýryp bilmendirler. Şo arık var ya, arık gan bolupdyr. Gan bol wagty diýerler. Ha. Tutuşuna şo köçek gan. İçine girsen köpsü şo köçeden geçse yıkılıp özünden gitýär diye. Dün akşam bolupdyr ha. Bir ondan beter ama köşede her kim birinin ayağı, bu kimin ayağı, bu kimin eli deyip şey deyip el, ayak, barmak şey deyip çöplep yörüpdürler. Be. Hudaý taklasyn. Bansalarda yer yok diye bizim şu obada bir sany bansa var. O bansada da bir sany operasiýa var. Başka operasiýa yok. 50 kişi operasiýa gerek bilenmi? Her Hmm. yere dağıtıp dururlar. Operasiýa yok o. Operasiýa etmene. Her bansada bir sany iki sany operasiýa etýän yeri var. Hudaý taklasyn. Täze gelenler eşitdiňiz dämi? Ana Türkmenistanda dün çok neme etipdirler? Patlama bolupdyr. Donup kaldım ha. Doňdumy? Doňdumy efir? Hava dondu. Yok yok gidip dura. Patlama bolupdyr Lewapda Hava diýe. sesin Serdarabatda diýe. kesile. Don kalıyor. Be. Men şu YouTube näme TikTok näme üçin şeýle bolýar men hayran galýan şuňa bara. Näme üçin şeýle bolýar şu. Men TikTok'umu yaman gysýalar bara. Doňana wa diýe aşakdaklar. Yani bir ýasama turwaň içine karbidrat goýuşdurupdyrlar diýe ýasama näme ýasapdyrlar. Hada Türkmenistan şol kiçirak zırhçatkalara ruhsat beren ok bolun. Adamlar hem şoňuny ütköşüp bidat etjek bolýarlar da bilýän. Yani başga ýerden başga bir problem bolup durýar da şoň alagada nämen dün bärde Şwetsiyada şol akşam Alo. Yayın ben de gittim ya. sen ne giden olaýmasa menkä gelip dur. Sesim gelip dur diýe. Ben de gidip derme Wi-Fi öçürüp normalden girdim. Hmm. Normalde de anteni var. Hmm. Yani şu taýda bir giden zırhçat katıldı şu taýda. Dün men bäder bir bölejik videosunu goýjak TikTok'umda görüň watandaşlar. Arasda 20 minut partlandy, 20 minutlap. 20 minutlap partlatdylar. Ödem illeşden özleri satyn alyp goýup özleri baryp ýakyp şeýdi. Yani onu hüküm edemeden ok. Her kimin eline ýanyna getiren zadyny atdylar şu taýda. Yani bir adama da tenşikes düşmedi. Ödem şu taýda da polisiýa durdy, skor bolmuşam durdy. Yani ön ha Türkmenistan'da näli? Yani bir zadyň öňüni gadagan etýän on başga bir ýerden başga bir problem bolup durýar düşýän. Şonu şu hökümet barak samsyk kek hökümetimiz düşünen okşu zatlary. O Şu canlı oğun şu. hükümetin ama kaçıp gidipdirler diye yana miliseler kaçıp gidipdir. Arçın şu oban arçını var ya hem mesela kaçıp gidip de hükümette işleyen adam olsa mugallimlar var ya Hmm. mugallimlara çenli toplaptırlar siz ne için öğretmediniz diye. Her yerden işker bolsa gelipdir şu köçe Aşgabat'tan Balkan'dan her vilayetden gelipdir spesnaslara çelli diye. Şu Ana oban içinde hükümette işleyen bolsa hem mesela kaçıp gidipdir. Biz yoktuk, biz göremiz yok diyecek diğer yalık da. hmm. Ay televizorda bolun, habarlarda bolun, her kim tant edip gör, her kim alkyş okapdyr, her kim o halkyň alkadaly zamanasyny utlap gör, o beňejiniň çägi ýok. Baltyar halk
O Atay'da 50 adam ejir çekip atyr. O zatlar bilen işleri yok. Ha bizim hökümetimiz şu. Bol bir işleri. Lewapdy Serdar Abat. Onun marka diye vatandaşlar. Fragmanın havari. Menin tek dolu eştemok tasdiklanar yönü ne tip bolsa. E, Yine belki azatlık dedi, yine dedi belki habar her işlerim çıkarıp başlarlar onu basın. Yani görýäňiz hem vatandaşlara näýelik ýurda geldik, näýelik Türkmenistanda ölmän galmak bar ha, mucize. Türkleriň sözüni aýtganda mucize. Yani olağanüstü bir şey yani ölmän galmak. Ya ölüm şeyle bir yakyn nara Türkmenistanda şeyle de. Yani bu işte ýalňyş sistemi şol kiçirek partlaýjylary ulanan üçin anha öňler şonu gadagan etdiler da bolmasa şol bardy da azda kände. Bu täzeliň öňün çäk alınýa soňam şonun soňam hiç kim işlat ýaran ok şonu etjegem bolan ok. Ya ştoýda bir yazıptır da Nuri ýalňyşýan indi gepleşdim öyle zat yok diye. Kim diye men bilen o ştoýda hemmesi maňa jaň etjesen öýüň ýanynda sen öýüňdekilere hiç zat bolmadym diýip. Yok Hmm. menkiler enteýän gitmendirler. Ya. Hudaý saklatdyr. 50 kişi az adam değil şu köçede. Birinin yaş oğlu, birce oğlu var. Öýüne zordan öýüne gelipdir, gapysyna giripdir, hem ýykylypdyr. Boldy, şo ýykylany bilen ekitip gömdüler. Ya. Görýän däme bolýan zatlary. Çağalarmy diye patlatan. Alo, salamu aleyküm. Salam gowy edeler oňatmy. Otma. Niye devam fen? Türkiye'de mi? Yok, Şweçýada. Ha, Süveyş'te. Doğru. Hmm. Sana sağlık Yok. olma. Oňa da gowy. Yüzün Näme? görünmediler. Ha? Yüzün görünmediler. Ay bilmedim men ka görnüp dur şu wagt. Ben girdim o karan korkut dur. Ay men gara TikTok'um bilen näme diýerler ha? TikTok'umyň öňüne aljak bir perdade diýerler. Sana o ýokarda bilýänmi efir açaňda ýaşyl bolýar. Şu wagt mende ýokarda baglanty ýok. Başga Wi-Fi'ye geç, zat dip bilýän şu wagt men TikTok'um şunu ýaly näme diýerler dara. Bilemok başga bir ya YouTube'da dowam etmek ya beýleki bir türkmençilik kanalym bar, şonu etmelmi? Şu Hemen kanalyma kadar. täzelik patlama bolupdyr. 50 adam ýaralandyr, 3 adam ýok bolupdyr. Niye de patlama oldu tura? Her Kerjede. tarap. Serdar Avat'ta. Awa. Türkmenistan geçin ne? Awa. Dün şol Bak. täzeyle dip bir ýasama padjelka bir näme Ha, doğru. turwadan ýasapdyrlar Doğru. diýen. Awa Doğru mu estim? 75'lik. Awa 75'lik turbodan ýasapdyrlar, içine garbage zat salyp, ondan soň oduň üstüne goýupdyrlar. O da salyut ýalak birinji atyp başlapdyr, ondan soň ýykylypdyr da. Birden baryp üstüne benzin sepipdir. Şu benzin sepen wagty hemmesi toplanşyp gyzyp birden ýarlypdyr da içindekiler var ya. Yarlan wagt turba uçup gidip bir oglan alıp gidip duvara yapıştırıpdyr. Mıncıradypdyr. Ondan soň özem yarlan wagty demir böleklenip paraşotoyda hemmesine giripdir da birinin ayağından girip bir yandan çıkan damarını. Bak Nuraga mesela şu toyda bir zadayda edilmeyen ki şu can damar ayağımdaki can damar var ya kestiler. Berde bıçakladılar meni. Şonda ayağımdaki atar damar kesildi. Meni Bansa'da berde Türkiye'de liçid ettiler. Ayağım önküsü yalak boldu. Hiç zat bolan yok. Ama kestiler her yerinden örden kestiler. Aa indi şotayda yarıldı. Birinin ayağından yine edilmeyen ki yalak. Men damarım üzüldü. 10 kamşon yalak üzülüptür. Ama onu damarını dikmen dine etini
yüzünün derisini dikipdirler bilýärmi? Ine pul bilen satın alan, pul bilen işe girenler de ine şola bilýärmi? Boldy. Deris etini diktiler, boldy, öldü gitti. Ya bizde var ya doktor günün almasın o men ara doğru maydan yani Türkmenin doktorlaryna kendi anam yok var ha. Yani diagnostik olsun ama yanlış soyalar, yanlış leçenli diýerler. Yanlış edýärler köp zady. Şoň üçin men ara doğru maysam kan demedem ok. Yani şu birin doktorlamada günün almasın wara. İçinde birläni kilen ýokda doktorlar ol irki orsunyň adamlary bolaýmasa. O soňky altyn asyryň neme önüme wara. O bir zadyň original bir Kitayskysy bolşýaly ýasama. Bulyň bilimlerem, diplomlarym. Şu ayağından zat giren adama ölüpdür. Onun birce oğlu vardı. Birce oğlu. Onun hem bir ayağı kopupdur. Köçede yat ediyor. Adamlar ama bu ayak kiminki, bu ayak kiminki diye. Şeydi, bu el kiminki, birinin eli kopupdur. Bu el kiminki, birinin parmakları kopupdur. Parmaklarını çöplep yürüdü. Vay hakikaten ya. Şimdi şu havarım gizli bol her götünü verirler. Şu havar var ha. Allah. Gizli bol. Allah. Yani masanın gelen derecede aray vatandaşlar. Kıynaşlı aday. Ne 2020'ka ha eýam kıynaşlı havar bilen girýär. Yani şu Türkmenistan'a şu sistema bar wagty var ha hicem gowy bizde go havar eşitmeýär biz o. Hicem eşitmeýär. Çünkü yani yurdu dolanıp bilecek neme derler şu işi vazifesine layık kadrlar yok da Atay'da. Layık kadrlar bolmanı bilimçiler ýaly bolýar da ne bolmanam yani bilim näme üçin berilýär? Daşar ýurtlar, Ýewropalar, Amerikalar näme üçin bilim öňsürýär? Bu bilim öňsürýär ýurdu. Olar bilimsizler goýýarlar ýurduň başyna. Ana şolaram şolar ýaly edip dolandyrýar da. Yani hemme zat ýapyşdyryp, gadagan edişdirip. Häzir şu wakany men pikirimçe eşitdirmelem, bolan wakany duýdurmalym. Inniki sapar şu zatlar etmedi ala etmelle. Häzir şu wakany O bizlere garantiýa berýän, şu wakany 6 ay soňra eşitmedikleri bolar. Eşitmedikleri bolar. Ondan eşitmän ýörenem bara kellesinde abnawleny ýok da. Türkmenistanyň ýürüte gidilýär o habarlary. Ondan eşitmediklerim Gülýäli ýurdumyz wa dik gepläp ýör. Düşäň gülýäli ýurdumyz wa asuda ýurdumyz wa ana asuda bolsa 50 tanan ha. Ýani näme üçin şolar ýalňyş goýberler? Ana şuň esasynda kim jogapkärni? Alarsyň bir sanak ministrmi ýa bir şo owaň nemesini mi şoňa değişdi bir ilkeşikli birini taparlar da anym basarlar ýa-da işinden kowarlar anha boldy. Bolon ýene halka bolýar. Onuň bir aýdýa onu egemer diftip bir aýdýar Türkmenistan kellesine abnawleniye girmedik daha girmedik. Yani adamların şu wagtky düşen gününi adamlaryň özünden görjek bolýar. Aha Türkmenistan hökümet näme üçin baý eger adamlaryň özleri hemme zat etjek bolsa. Adamlaryň özleri etjek bolsa näme onu hökümet näme ba? Hökümet näme üçin ba? Ödem haseret şu ýyllyğa pasporty berjekler öýdýän daşar ýurtda konsulluklaryň üstü bilen, elçixanalaryň üstü bilen. Indi şo daşyndak halka wynujdan nabularda başga çykalga ýok da watandaşlar. Başga çykalga ýok. Çünki häzir är aýal Türkiýede ýaşap görmüň. Çagasy bolly, mysal üçin çaga bolly. Çoň çaga hiç ýylek dokument alyp berilýän ok. Hiç ýylek. Yani şoňa metrika alyp berilýän ok, şoňa zagrana alyp berilýän ok, şo zatlar alyp bermese de okuwada salyp bilen ok. O hiç sa edip bilen ok şonu. Hasabada goýup bilen ok, kimlige alyp bilen ok şoňa. Hiç sa edip bilen ok. Ana şu Türkmenistanyň Newinujdan şoňa baly da onuň şu zatlar bilmeýän ýörüň adamlar wa şu zatlardan habarsyz. Şu zatlardan habarsyz geçip görenler wa. Bir giden. Ha sen hökümet bilen hökümete işin düşmedik bolsa gezip gören bolsaň ýa-da biz dokument 10 ýyllar gezip gören bolsaň hökümetiň gapysyny bir ýerlik çalmadyk bolsaň belki sen üçin gowy durýurdy bara. Ýöne bir ýerlik konsulluga barhany bir dokument haýyş edip bar başga bir zat bir işin düşüp barhany bitýän kaýyşyň. Nura sizin başına şu ata-oğul ikisi yogaldy diýdimi? Şoň ejesi var ya oğlanın. Türka.
Sen var yalan sözleýän. Sen yalan sözleýän saýt gelip bara. Bize samsyk näme oynamasana bolýarmy? Şu ölen adamın ayalı Türkiye'de. Hem oğlu yoğaldı hem eri yoğaldı. Ayalam Türkiye'de. Hmm. Indi merekesine de varıp bilmeye. Ha. Hani ejesinin kakasynyň dokumenti düzü däl bolsa barsyny berýärmi ka konsulluk. Ha? Hani köne pasportda gelen bolsun barsyny konsullugu. Bir giden spisek düzüp koýberýär, soraýar senden. Ha o senin kimligiň, senin pasportyň, zagranyň we sorow bar bolsa, aýalyň kam bar bolsa belki alarsyň. Şol ady ýoklar bar, sany gatykän 60-70 göterimde ýok şol. Türkmenistanlarymyň esasan daşary ýurtlarda. Ya bilemo da näýlik ýurda geldik hat. Bir hile şum habar bolman gün geçen o da Türkmenistandan. Şum habar bolman. Nur Muhammed alayın diye. Kim? Nur Muhammed. Ha, Nur Murat. Nur Murat mı? Salam. Salam Nur Murat. Oňatmy gowmadalar. Gowumjan salyklar. Sen eşitdiňmi Nur Murat? Barada sen habar barmy? Düşünmedim. Täzen gereň Nura. Täzen alın meni. Ya telefon basıldı. Telefon basıldı böyle täzen gereň. Bolýa. Neme bolupdyr diýe Alparslan patlama bolupdyr diýe, 50 adam yaralandyr diýe ýasama samadyalka neme edýärler da o zırhçatkalar. Üniversite turwadan diýdim, üniversite turwa gatgy ýok oýnan bolan nokdama ýa 70 ýaşlyk diýdiňmi? 75. Ha 70 ýaşlyk, başda ýyldyga ýakyn bolsa döwdem demirden bolsa. Dogry. Onu bunu koyupdurlar diye, üstüne bindiğin nokutturlar diye, olam yardıptır diye, 3 adam ölüptür. Ella olay adam diye ağır yaralı var. O yeňilrek tenşiketli vardır. Yani ella olay adam diye. Salam alaykum vatandaşlar. Nura ağa. Aleykümselam, hoş geldin. Täze uluzun. Sağ olun. Täze ýylan mara Türkmenistandan adyňa ölüm bilen näme habarlar gelýär, acı habarlar gelýär. Nura näme diýip? Bir tarapyndan halkymyň görüp de bu Bak zatlary şurada bir görüp yazıktır. Nura. Bak şurada bir yazıktır. Bizim halkymyň tut oturandan göz aksın. Nura, häzir men mehmançylykdan geldim. Birisi men çağırdı bugün. Bardım. Normal teret çeyle derler. Bir geplep başlamazda birazcık täňileň, ýani sen bir geplep başlasaň başgasy gepleýär, geplen okum dinläň ok ekeniň. Birimiz geplämizde beýlekin dinläliň, eger o gepleýän bolsa sen tägin birazcık şunu öwreneliň indi wara. Bor. Kim gepleje? Onda gepleje ýol bereli. Ýok, sadece biriniň demek okujak bollulay bolýan. Biriň goňşumyzyň biri bilen ogly öldü, ejesi bärde paraliç. Ölüp gatir gidip bilmän diye. Ne? Nişatlyk şehi paýda şu maçan etdim lewapda tanışlarıma hissat bolanok diýdi, ýalan zat diýdiler, biderek ýalan zat boldy. Neme mi lewapda tanışlaryň serdara wagtda wakadan soradyňmy ýa belkem lewapda tanışlaryňa meştenler onda. Yok. Nura başlamadı. Şatlyk şehyp hökümetiň ya arkadaga mol. Şatlyk şehyp. Her kim bolanda da indi Türkmenistanyň Bizim şatlyk şehyp ya döwleti bizim mesela içki, daşky hemme zat eden döwletimiz var, doğru diými? Onun kuralı mı? Şatlyk şehyp. Bize ne ulanaymy ya? Bolmasa şatlyk şehyp döwlet ulanaymy? Näçe şatlyk şehyp maksat mesela aýdalar, maksat ýene goş istýäris. Maksat hakykat aýdan wagtynda, ýaman aýdan wagtynda näçe? Normal. Nura, bir haýyş.
Hayır canım ağa. Almay şu Yok, maksat durmanız. Ben yürü. şunu aytjakda şatlyk çekip maňa wakabys diýer. Men wakabysçy gurulajak ona. Şatlyk dogam, gara. Sen döwlet bolan bolsaň, eger döwletiň gurban gulsy bolan bolsaň, gel onda muny gepleşeli. Açyk gepleşeli de. Sen adam bol. Nurmurat, davay şu goklong var, şoň efirine seni gaýrat et, bärde etmesene. Yo, maňa var, maňa muny efir gerek gel o, dogry maýdaýynda. Şatlyk Näme diýsin Nuraga, näme diýsin? Şatlyga jogap bermeýän adamlar var, näme diýsin Nuraga? Ya tamam da anasını satayım, men efirimde gel sen jogap bermelmi şoňa Nurmurat. Men efirimde etmä şo gerek gel, şu şatlygam gümüne gitsin, maksadam gümüne gitsin o. Şol kizin düzeden de türkmensan düzelýärmi? Birin işimiz o däl ha. Olar sen Häzir ya lewaba var. ya tamam aga, yani efirden alıyorum, kusura bakma. Almasam almadın diýme, ýalňyş düşünme, çünkü sen efire gelen wagtyň diňe ya şatlyk ya maksat dogry maýdaýyn ýadadım o şu gurullardan bara. Ýadadım. Dogry maýdaýyn ýadadım o. Ay canam bolun ýene gelip şo agzyň sen wara ýene şoňa öýdýä. Ay canam bolun ýene gelip sen şo temaga geçen. Ya şulara bir zat düşünürjek bolýan sen wara. Düşünüresiň gelýän bir tap özüni barda ýüzüne garşysyna geçdi düşünür bilýän otaň. Bolmady efirine girip düşünür bilýän otaň. Ma gerek ya şulara düşünmängessin ho. Tagam sen özüň bir kelläň işlet bulary sen gep düşünürip bilmeýän. Bular düşünmeýär saňa. Düşünmegem istemeye. Näme üçin düşünsün olar? Yani düşünmeýän näme üçin düşünsün? Düşünse ol döwürde türmäge gidýär. Gepler ne ol ölçäp zordan epleýär görgüli oturan ýerinden. Yani bir efir alýan da temalar var, başka taraplara uğuşturup bar, gidip barýan o. Ýöne özüm adam dinleň o. Adam dinleň o efire gelende de. Şimdi o zırçatka onların oğlanlar basyalar değil mi? Ömürlük. Ya oňar onu olanlaryň gözlerine de diýen olandyra. Ha, olar näme bastyň, näme ütgeýär, basmadan näme ütgeýär bar. Olar ama onu edeýin niweden näler o zatlar bar. Ýöne şo taýdan ujel bir adam akıl berilmedi kare. Ey bu beýle bolsa beýle bolar, eýle bolsa eýle bolar diýip. Nujel bir adam Ama akıl berilmedi. o oğlan basılsa kutulya bilen mi? Basılmasa çıksa onu öldürüyorlar o köçen adamları. Şu günü her kim bıçaklayacak bulup kesecek, asacak, öldürecek, daşlayacak bulup var ya aktar gözlep yiyor ekenler. Ba. Oňa şoňa gahar edip, şoň ýasan oglanyň özüne iş sat bolmandyrmy? Yok şu imini şoňa iş sat bolma. Benzin sepenem şoňa öz eken bilen mi? Üstüne benzin sepipdir, patlagan gras gaptalında durupdur da o giden wagty, turba giden wagty bilemok näle gidipdir ama özüne iş sat bolmandyr diye. Ba. Ay, belki yani habar dogry ödi, belki ýalan bolsun o wara bular ýalak Yok o doğru. Bilen ýataýarlar. men can etdim o şu ölen adamın jigisi dostum bolýar şoňa can etdim. Ova şeýle boldy diye. Ba. Neştoýda da bir ýazdy ýazer. Men goňşymdy zat diýip. Ay Allah'ım özü hakda. Dersiniz Ya çok deli. Bakmay urot nujel bir tane urot ya bir tanecak video gitkaca var 10 sekundan bolsa 5 sekundan bolsa. Nujel şu atlar bolan ovay başlaýarlar da soňa o yalan nip bara şoň suratını videosunu ala linkle bara nujel tap bolmada illeşler şoň bu şo bolan wakan bir suratyny bir almasa bir alandyra ha. %100 Özde hiç kimden sorap bilmeyen bilen hemmesem bez nastrenya senem gidip sorasan bir hili da invalid. Assalamu alaikum. Salam Umut Patsan. Yani şu surat alandan özleri ura daymallar o havar verip çıkmelam deyip bolun. Bir haýýamdan hökümetin şakal yok yalan nip bara çıkışıp neme diş otýarlar. Ya şu atdan bir indi birazcık var şo
jurnalistikada şol ýaly bolýar-da, biraz deliller gerek bolýar-da. Yani adamdan ýüzü gowa bolsa, görünýän bolsa, ýüzüni gizläbirek ýa bulaşdyryrak çykaryp bolýar-da. Allah. Yo, ben soraştıran yine surat bolsa uğradan paylaşarım. Surat tahta uğradan yok man bir ýerinden bir surat alandyr o ýa her kim aljyrap surat almaga men ýadyna düşmedim ka. Alandırlar o. Bir günlük bugün gün uzaklygyn şu aýtýana gan ýupdyrlar ente ayrılmandır diye iyisi. Şu köçe köpüsü geçse şu köçeden özünden gidip yıkılıyor diye. Dol Dakar'da näli o yer motay näli ole şäher ýermi men düşün. O bayır o. O ýerde Bura haýsy owul, haýsy vilayat tüňüz ölen. de wagtda diýär. Serdarabat dolanna şo Hytaýlan zatlaň firmasynyň işlän ýeri bolýarmy? Gaz Yok. açykýan ýer. Yok, Yok. onlar Ruhawatmy ýani ýeri. o tayga açykýan ýerler taman nepedat o. Tamam, evet, doğsan doğru. Serdarabat haýsy aptal bolýan ura? Sen ters tarafını açtın. Farab ters tarafı. Serdarabat bu tarafta. Denov tarafta. Däni. Pakara mama şu tayla Bahar? Pakara'da yakın mı kadiyan öyle bilem okulu? Yok. Sakaram bu tarafta. Öyle mi? Sayat Sakar Kerk tarafta bolýar dämi? O tarafta öyle. Bu Serdarabat'ta diye dara. Ön kadı näme şoň? Önkadı bilemagay önkadyny. Bu önkadı eski adı. Şimdi Çerçeve şeherçe boldu otay. Çerçeve yakın bulanıcı. Boynuzun tarafta diye. Ova. Doğru. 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 Ay. Bolyan wakalar görýärmi? Türkmenistanda wara watandaşlar. Menden däliden dogry maksatdary şo taýyn wara men öň şo reşenýe geldim, siziň hem şo reşenýe gelmek wagtyňyz geldim kädiýänler. Ýurtda ýaşasym gelýär watandaşlar Türkmenistanda öler ýaly ýaşasym gelýär. Dünýäniň haýsy künjegini berselerem öz ýurdum çalşasym gelenok. Ýöne şu hökümetde ýaşasym gelenok. Şu sistemada, şu ýallaky sistemada, şu halkyň hakyny ýyp, horluk, açlyk, kösençlik, şular ýalak nemede bir maşgalanyň agzalary birege zar bolup ýaşalýan ýurduny ýaşasym gelenok. Ýüregiç ýene şoňa getirýär şu sistema. Ýüregiç işleýän ýerinden kemçilik tapylýar, basylyp gidýän ýene bir zat bolýar. Ýene bir ýerlerge işe gidersiň. Şu Türkmenistanda wara nujel şoňa düşünen oklara ýerleşsemiz. Şu taýda ýaşap bolan watandaşlar. Ýaşap bolan ol telewiziýede görkezilýän ýasama gülküleri, ýasama şowkunlary, ol hiç kim Allah'ın hakikat ajy. Şunu ýa düzüp ýaşaýas ýa-da şu taýda ýaşamalyň watandaşlar. Eger düzüp bilmeýän bolsak, hiç kime de men şu hökümetde ýaşamagy maksat beremok watandaşlar. Watanlar, planlar, eýledir, beýledir, mukaddesdir ýaly ogadan sözler hem garny doýuranok. Barýan Türkmenistana, men watanym ma bolsa, men mukaddes ýurdum ma bolsa, näme üçin ölülerini eýe çykanok iňmerkisi. Näme üçin ölülerini alyp gidenok. Fakirler şu taýlarda jaýlanşypdyrlar. Aňardakylar ölülerini eýesini çykanok. Bir giden waka bolýa, habarlara da çykaranoklar o. Gidýär-de ol Amerikada bir ýerde tupan turup duran o gynan çykýar, otýur. Öz halkyndan 50 adama plan zat bolýar. Şu habar beriş serişdesi bar Türkmenistanyň merkez telewizionyasy. Yani Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdesinde gullugyny şu zatlar aýdylmasa, hiç döwlet eşdeni bilen hem gynan ýeberenok, gynançlyk bildirenok watandaş. Häýät diýsem döwlet habar beriş serişdesi aýdylmasa tasdiklanmady diýip hasaplanýar. Yani şonu bilýärler ýöne. Eşitýärler hem şolaram. Ýöne döwlet habar beriş serişdesi ýa-da döwletiň gaziet jurnalyna ýazylmadyk bolsa bolly gutordy. O zat bolmadyk ýaly. Beýleki ýurtlaram diňe seredi otýur. Oňa hiç kim
Ya men size bir zat aýdyn, o 500 adam ölsün, na Hudaý saklasyn, bir sebäp bilen 500 000 adam ölsün. Şonam şu Türkmenistan gizlärem ýetirmez dünýä. Dünýä jemgyýetine ýetirmez watandaşlar, ýetirmez gizlär. Şu gizländigem biziň ýurdumyzda şolar ýaly pajagal zat bolup durmaý diýip bir ýyl soňam eşitmän ýören bolar biziň ýurdumyzda. Şoň üçinem ýurt herse ala, adamlarym ala, düşünjelerim ala. Şoň üçin şu. Çünki biri siýasat bilen içgin gyzyklansa, biri wapşe gyzyklanok. Men piňmem aýdýa siýasat diýe, o men eklenjim bilýän, men işlemäne geldim diýe. Ha şu eklenji işlemäne gelenim dünýäden habar ýok. Türkmenistana nämeler bolup ýör? On bir ýyllyşym aýdýar o. Amerikada diýe 2 ýyl bäri bolup ýören atladyň wapşe habarsyzlar bar ýa. Wapşe habarsyz Türkmenistana gaýety. Bir gezek YouTube'um görmändir, bu zatlar eşitmändirim bar. Nuşular ýaly ýyllyşýanmyz bar görýärler. Ýani o şolay şondan sonra soň ýurdumyz gülýär diýer, şondan sonra. Çünki näme bolup durandan habar ýok. Bir gezek iş düşmändir, barmandyr, soruşmandyr. Aňardakylardan Türkmenistanakylardan sonra soň gowumy diýsen gowu diýerler. Telefondan ýa-da aýtmakdan çekinýärler. Onuň şo gowum kadr öýdüp gör aňardakylardan sonra. Görgülüň türkmeniň wara ýere nany çörek bolmasa da oturýardy, näme diýe bilýän? Sorýan bolun, ýa-da gowumy diýen onu, gow Allah jana şükür diýer. Türkmen. Nura doğru aýtjaňa, men bugün her saňa da şu efir etsek zat diýip ýadamda dogry aýtsam bugün nur bayramçylyk utlaşar birek bir gowy atlan urun ne dertip şonu ýetdilen diýdim aslında onu araşy açman gowy habarlar esitmedik de onlara gowy habar esitmer taam men öňe aýtjan gitdise durmuşymy kynlaşar. Türkmen hiç gowy habar bolmaýar. Äli şu dostlarym zatlam bilen her kim bilen bir bayramlaşyp zat edip oturýar. Eýle de beýle de Aşgabatda dostlarym zatlanma bolyn bir dostum aýtdy diýe dostya. Niyem çünkü aray diye men aýtdym ey bärde dinni işlere derek ýok dogry aýtsam $100 artdyryp bilen oý diýdim bu iýiçkin zadyň gymmatlygy bilen zady bilen gidip barýa hoýmy zat diýdim. Onu da niyem çünkü aray diýe adamlar diýe $4000-5000 berip diýe türkü uçaklaý diýe. Ollydim türkü diýdim ollydim o işleme üçin ýa hozurlygy bäsman duratma üçin gaýdan olar diýdim olar diýdim tapak gaýtmak üçin gaýtýarlar diýdim. Dogrudyr şolly her kim diýe $4000-5000 berip gitsek diýe $4000-5000 bolsa bärde diýe başga bir hereket etse o wagtynda men kellemi işletdim diýip şey diýärdi. Ol birazjyk normalrak ýagdaýly oglan bolyn men aýtjan ho sen näme pikir etme diýen ol oglan otaýdan azatlyga çykmak üçin gaýtdy diýende o hakyky diýe olam aýtdy. Sonunda şunu aýdasym bilýär da $4000-5000 bolsa gitjekmi, gidermi diýenler bar. Men size 4-5 000 däl, 40 000, 50 000 dolar bersem bara. Siz şu Türkmenistan şertlerini şu 40 000, 50 000 dolardan siz pul ýasak, pul gazanyp baýar öýdüp pikir etme. 100% garanti, 100%. Ben şu tejribelerden geçip gelýän. Şu ýedir şu temada 40 000, 50 000 dolar bolanda da bir investisiýa başlasaň, bir ujuňy hökümetde daýdaňy birini ýaslamasaň arkaňy birini, sen elinde pulňa bir gaňyr bolýarlar. Biram ýalňyş bir zatda sokulyp basylyp gidip bilýän. Yani fiyat diýen sistemada işlemäne mümkinçilik ýok o. İşlemäne, eksport etmäne normalny, import etmäne normalny mümkinçilik ýok. Konvertasiýa işlänok. Sen bu ýünüzden lewy ýollary düşmeli bolýar. Lewy ýola düşseň prokurorlar ýygyňdan oýap getýär. Ondan gaçsan. Olaryň kere oturýar diňe. Yani ýalňyş söýerseň şonu ýatla dik goýarlardan ura. Ýok, ýatladan oklar, gow sagýarlar. Şonu aýtdym. Bir tutaysalar var ha, atomlu bomba düşen ýala gedýärler. Gaýdyp biliňem doguldy bilen ok. Şen. Şoň üçin ýani 40 000, 50 000 dolaryňyz bolsa da var ha, men biznes ederim. Ay men günüm örer 40 000, 50 000. Ha 40 000, 50 000 dolaryň bolsa ýekeçe ýol ba. Pulun utoran wagty Garabadara barýan, şoň knark bilen näçe bolsa çalyşyp çyk, ýatýan. Ana belki şey edip bir 2 ýyl ýaşarsyň, 2 ýyl, 3 ýyl belki. Başga da howmasa.
Yani hiç açan pul onu ettiren o alyan lokko bir da toğulan yeri bol ya lokkolar. O son 40-50 min dolarına bir ile galman dağa bildi. Son için o 4 min dolarım olsa 5 min dolarım olsa näme derin men giderin mi diýenler var ha. Türkmen ýaşamak diýen zat bar ha. Gat riskowun no. Riskowun hakykatdan şu wagt sistemler Hemen gymmat. hem gymmat hem stresli hem mara nerwny diýipdir. Yani adamlarım köpüsü nerwny bolup dur var. Näme üçin 50-60 ýaşap ýok bolýar köpüsü. Üstler köpüsüň ýyllaşamyň köpüsü 50-60. Çünkü şu nerwi ýüregi agry, paraliç şu zatlardan bolýar. Organ işlerlerine köpüsü ya türmäge ya da paraliç bolýar var. Doğru. Şey, ya bular var. Mene şoň gün Allah jana şükür şu saýlan ýoluma var. Şu ýol saýlan ýoluma şükür näme de bolsa ya halalımdan gazanyan, halalımdan iýen, halalımdanam ýaşaýan olary bara diýenmem diýen şoň üçin, edenmem edýän. Eger men minusum zadym bar bolsa ki dawno tapyp çykarardylar ekrany. Dawno. Tak što yani yok. Yani iyileşler şoreşenýä geliňini. Ya şo ýurdu ýaşamaly, ya da şo ýurtda ýaşamaly diýilen reşenýä mene geldim. Mene geldim. Düet çok bolup alýan, arzaşýan, görüşýän. Hawa berelim bir men özümde däl bu zatlar. Düşündürüligimden dilimiň öwürlenýän düşündirjek bolýan. Hawa şu ýüregimden, aklymdan geçýänler käwat düşündirmem bilen ok. Dogrumasyn dilim şoňa terjime de bolýan ok. Ben şo düşündürüligimden düşündirýän. Düşünübilseňiz de düşünýäňiz, düşünmeseňiz de ýaşap öwrenýäňiz watandaşlar. Men arada bolmaý deýin. Şo ýurdu düýetmesem mene ýaşajak gel. Şo ýurdu düýelmese men ýaşajak gel. Ýöne şo ýurdu düýet çok bolup bara. Şunça iş edildi de, bir giden iş edildi de. Halkymyzyň arasynda gel köseni oturanlar we bulara bir elmi dolyň diýdik, gaat diýdik. Goşan ýaman pes o şoyu näme hökümete Ýerewiç işim düşer, hökümete Ýerewiç günüm düşer diýär da köp adam bilýärmi? Köp adam şey diýär bolan. Menem şoň gün diýän. Hökümetdäki işläp oturanlar, pasport berýänler, dokument berýänler işlemäň diýär. Taşlan iş taşlaýşyň. Dokumentten berme. Şonda halk sizden ýüze urýar. Onda. Bermän dokument. Näme diýip? Pasporda mudotman. Awo. Näme diýär bolsaňyz şoňa kösünçiňiz dowam ediberiň. Hatta hökümet işlerler tüm işlerine şoň üçin çykyň diýenler. Keselli men balnoy diýip çykyň tapady ýok. Bir täýat bilen şu işlemäň şu taýda. Oňa şonu şu halk diýjek da ay biz mene şu hökümetden ýerewç pasport alaryn ýa ýol açylsa giderin gelerini oturdum samolýody ýok. Pasporty beren ok. Dawa çykyp bolan ok. Inni bir umydyňyz aý şu hökümetden ok. Inni bir üdäýmeli ama halk çykyp bilen ok ýerden ok ha. Bir pasport diýsen pasport alyp bilen ok, dokument diýsen dokument alyp bilen ok. Üdäýmeli halkyň şunu. Yani peýdasyny görüp oturan bolsa käşke halk bar. Men şu halka da düşünem o bar käwatly. Halk ora gat izidler ara ýaman erbet. Näme üçin beýdik berdi-de haýran. Gaýtam, bu da peýdalanýanlar, araçylar we Türkmenistan ullukan araçylaryň ýurdu boldy. Hemme daran arasynda araçy bar. Hemmesinde. Hökümet idaralaryň gönümel para alyp işeden ok. Yani gaty ýakyny tanşy. Ine şu wagt nura ýa bir ýazda da şol ölenler barada bolyn, şoň ejeti bilen aýaly ýolýa diýem şo näge bilen ýollaşy ýolturdy diýädämi? Şoňana ştaýda şana aýal maskalana Allah saklasyna paraliz urup ýetirdi ýa-da. Beret gidip bilmän. Doýdakman bolýan da seret şolonyny şonu gidip bilmeýän üçin bara şo taýda bol dogonlary saryp aptpan tudurajak galat da getirin iň soňky emesine bir diýip bara bir. Bilýärmi?
Ýöne etmeýär, ýok hiç tanem etmeýär. Aýtam şol ýanky kim şol nemäni ýatan bolsa diňe şoloň ýerine halk biri-birine düşman bolar barar, bärde bara. Hökümete tarşy hiç napaden etmän. Şolar Bir yine 3 kişi. Bir gyzy, sonra ogly, Nurmurad ağa. Burmutçam Nurmurad ağa bir berse masagadım men Nur ağa. Bir saatlyk zat Nurmurad ağa bilen etýän zada mara biri ýankyýaly bir-biriňe düşürmek ağamjam balar şo teň diýen zadyny ýalanlyp bir-biri meniň agdymyza aletmek ol adam men diňlemäň ol adam men kulak gawartmaň olary boş berýän burmundam olar boş berýän sen bamyňam diýen ok bir iýdemede için ýaksana bir zat ýazanda şoňa seretmede bara jany bagyrýansyna şoň okulmaýanna bara özü iýdelmeýär. Ol döwletiň mehenen adamy diýe. Gara dogan näme üçin öý diýeli. Şö diýe şuna edýärdi. Näme üçin şartlyga jogap bermeli, näme üçin on ýarlara jogap bermeli. Dogan şuna aýsar ol döwletiň adamy dogrymy? Döwletiň adamy piçler döwletin olsa Nurmurad, nesere suwasyny zordan durýanlar şu. Nurmurad. Yani näme de bolsa moderator şupaýda efirde oturan adam. Men bir zat diýemde meň bolmany, meni diňlemeli bol, menem diňlen ok gidip barýan da. Seret Nurmurad. Aýratyn WhatsApp'da ňaşaly men sana düşündirjek bolýar. Göne şu temany ýapaly şu var. Men bärik başga zat ýerdim. Men o zady edem ok men Nura men girende de başga maksadym başgaty. Bugün aýtdym, mehmançylyga gitdim biriniň ýanyna. Ýok, sen ýene bir zat tuğ etjek bolýan, şoňa bir zat düşündirjek bolýan. Sen ýok işleşjek bolýan. Saňa näme gerek şu var şol? Ýani indi şu seni aljak geldim de bir dostumyň hakyryny alýan sen bolýan gelibem. Yani bu bir maksat adam dinleyen o ha Türkmenlerle ağzı birliğimiz şudan ha. İnversi Nurmurad sana bir zat düşündür bilem ok. Efir gelýän danym sen şartlyk etmeýän oýuny sen edip bulağa oturdun da şeydi. Bana şu tema değişti del tema açıp gozga gerek gel temany. Onsoň näme üçin men Nura men başka börde öz Türkmenlerimizin içine gittim. Doğru değil mi? Bugün gittim. Men şunu açacak ol oturan yerimde başka temalar geçindir, bağışlanır. Ve men şartlığın ya onun bunun teması man nikana ait. Şartlık gerek olacak olsa men şartlığı taparım. Maksat gerek olacak olsa maksadam taparım. Men onu aydamam ok. Men bugün başka yerinin üyüne gittim. Şunu da aydan zadı var diyecek oldum. Nuri ağa, sizler geçtiniz başka zadı. Aydam, tendinler. Näme aýdasyň aydam? Näçün içkililer, zatlar, serhoşlar bizim o vatandaşlarımız zat edýärdi. Men bugün siýasat etdim. Biz siýasat ýolunda, doğru diými? Her kim hem siýasat alpaşdan senem siýasat, doğrumy? Bizim durmuşymyz siýasat agam aýdy berdiňler. Ede oturan işin siýasat ýolunda. Siýasatda näçün gullajak wagtynda agzyny ýumaýarlardan başga zady geçýärler. Sebäbi şunu gördüm. Men eýär siýasata başlan wagtymda, sen siýasata gurlaşan bolsaň diýdi, peranpistiga men tanap oturlar. Tanıyan adamlar hem var. Näçe men siýasata gurlap oturan wagtymda sen agzyň yum böyle siýasatyň ýeri däl, böyle meniň mekanym, meniň Türkmenistanym diýmedenim ýöne meniň jaýym böyle peranpistigan diýip aýdýarlar. Bular bizim Türkmen oglanlarymyz dälmi? Kim aýdýar? Açyk men düşünmedim de bu aýdanlaryndan. Kim aýdýar? Men düşünmedim. Nurmurad ağa olar at berdim bereýin bir mut soňuny jogabyny. Aýda. Olar wara, olar siýasata goşulmazak bolýan olar gorkýa olar. Hökümetden gorkýa ana, olara gerek gel, gorkýa olar. Ana şoň anyk jogap şol. Sen gurlemäňe şu siýasat barada gurlemäňe, sen gurletmäni goýmaýan bolsalar, gurleme şu zatlar diýen olar gorkýa. Nas. Men näçe men olaryň ýanyna ýeka baran wagtymda men aýdyn dostum gara diýen men daşda urmam ýeka sen özüňe algaýtdyň meni ýeka özüm näçe men bu zady gurlanyp oturan wagtymda sizler maňa bir kanun başga zatlar diýdi şuna zatlar diýen wagtymda diýen
sus oturuyorlar da, sus oturuyor. Bu Türkmenin erkeği mi? Men aydın da yine bası basaydı men. Her yeze aydı. Men Türk yanındaydı. Sizlerin yanında da Türk yanındaydı. Ne için bizim tarihimizi oynayanlar Türkmen biz. Doğru değil mi? Türkmen. Bizim Alparslanlarımızı, Selçuklarımızı, Oğuzlarımızı oynayan adam. Ya olmasa başkalarımızı oynayan tarihimizi kino çıkaran vaktinde onu Türkmen'e düşünmeyinizler. Geleyinizlerden bizi yabancı atalayınızlar. Kaysı, Nur'a siz özünüzden gittiniz. Doğru değil mi? Türkiye'de yok. Doğru değil mi? Boş ver yani bulmanım halkın 100% gollama liptat yok o gollamasa durmuş göwrüdür da näme. Yani gollasyn gollamasa öde bilsin o durmuş oňa gerek. Yani durmuş ýaman gowy sapak görýär emme zada. Bize uğradyk bilmeýän adamlar durmuş gowy uğradýar. Durmuşdan öwrenirler. Yani işi düşünmýär ýa-da öz başyna düşen wagty düşünürler. O adam bilemok. Halk bolarmy ýanyna bolmazmy ýanyna ýöne. Yani onu sen bir düşünürýän düşünmejek bolsa sen dogry bilen öwretjek bolan oklay. Onun neme arkaýyn bol. Yani oňa sen janyň mek oturmalar, o zatlara sen janyň ýak otursaň o nerwam çydamýar o zatlar o haýty birine sen düşünürýän biraz aýtjan geçip gitýän bolly adam alýa almaly tapany almajak adam alan ok pes IQ pes intelligent yok zehin yok onun näme onu sen näme berenýän yani sen berde signal berýän o taýda signal alyjy yok o taýda o signaly tak o kellen arda oturmalar. Biz sesimizi çıkarman yeleylerimizi çelle sat otursak böyle bacılarımız sat otursak biz sesimizi çıkarmalı oturalı. Şunu düşüncede bizlerde. Türkmenlerin 90% düşünce. Seva 10%'imiz var. 10%'imizde meni siz var, olmasa Alparslan var, başkaları var. Şunu düşünceleri gereği de akıl satacak olan yerinden başkaları hem nito yetlerler de. Doğru. Salam aleyküm yiğitler. Salam. Salam aleyküm Alihan. Men şükür boladı. Şu hazır Nurmurat senin zadyňa girdim. Şu az ayda oturan zadyňa prost şuna ayda öteyin de братчика kara hiç kime ne должен, не обязан что-то düşünesem. Ova. Men şunu aydayın обратно отчет başladı şu yıldan. Men sana aydayın жизнь заставит. Politik boladı. Şu yankı oturan bara menin öyüm, menin ova saçağım diye. Doğrudur. Klinoz da otupman. Обратно отчет başladı. İmey vidu erti biriyum bara. O men diyen bir не то что активист да, не то что патриот bara. O dege, şu tayan ucu dege, по-любому Türkmenistan'ın gражданы yaşıl pasportu bar olsa Kökman'ı suratı deyedi. Ya onun için Paris'te oturma. Düşündün? Ava. Geçtikçe var ha. Alihan yıl geçtikçe dokumentler, soroklar geçişecek. Buların çağaları önye, täze metäşlikler dörüye, yeni hükümete varmalı olya. Tak işte buların abiyazına o köp tadı etmeyene borçlu bolulur. Yani bu yüzden. Çünkü yani belki sesimi çıkarmanı soduk var ha bularım iyi demezdiler oğlu hinni. Sesimi çıkarıp yoramızson. Biz köp goklardan havarımızdan o konsolukta bolyan gokları. Köpsünün havarımızdan yok vatandaşlar. Gatkan gok bolya şotayda bilýäňizmi mi? İlleşsemiz barıp bara aktivist däle olur. Yani düşünjesi yetip duran o belki bir tapar biziň efirmizde ýa-da emmämiz dinleýändir, gollaýandyr, gollamasa kesip berendir bolun. Konsuluğa barıp tupan tutup gaýdan adamlar ken bir kysy gongurun berdi bolun. Mene alo het gaýtdym o diýip bara. Son gelen gurun berýär. Yani biz eşitdem dogum. Şoň üçin yani o konsulukda. Nura, sözüm böyle şunu azatlar aýdyňyzda ýa bize näme hasap berdi? Milli howpsuzlyk gullugyny meheme diýer, meheme. Bizi şunu ýaly hasap eddi. Biz şunu ýaly yerimizde bolsak, Nura, bize böyle döwlet bilen ne işimiz var? Doğru değil mi? Nurmurat burmunda men çykjak da Nura sen neme azatlyk kanaly nemetdi diýip aýtdyňa näme täzelikler girizmeler diýip.
Indi şolana halkyňa magdyna ýaýra hurapdyr Türkmenistanda. Dün akşam gepleşen oğlanlaryň için nesdim. Aňyrdan gaýtsaňam bolsaň diýe dalşa bärden gitsäňam bolsaň diýe üç arkaňa teretdiler diýe. Biz näme bu halçy üç arkamyzda tutuýum maňa galmalymy kak diýende men bärde. Awa. Şolat teredin näme şolar ýaly bir kemçilik galmalymy kagyndy biz näme etmeli kak men düşünemokdary wapşe bara bolýan Alparslan, Seret, şu soraňa jogap bereýin. Alparslan, ine Seret, Nurmuradyň az aýdany bilen seniň aýdanyň soraň, men saňa jogany aýdotyn. Seret, vнимательно eşit. Bu duruş, bu gidiş, düşünäňmi çukur. Çukurun altına geldik. Indi dinle, indi o aktivist diyen zat, ne to što aktivist diyen her kim, her yerinde, öz yerinde Hudaý bar, men saňa aýdaýyn, o hiç zat gözüne görünmez, diňe öňe gider. Düşündüň? Ne to što aktivist bolsun diýemiz ok. Prosto aňy düşünjesi össün, öz hakkını ene sana положен diýip Garavuşka bilen yazılan жизнь доказать diýdiň şo 7 ýaş otada. Покажет ова жизнь обязательно просто sabır edinler. Yine köp emez. Bir ay günümüz. Bir ayda başlan we Alihan eke. Bir ayda düzgün girirler mi? Bir ayda. Yani mesela Seret. Bir ay son mesela aýdaýyn. Men uğradyp talep bolýan näme üçin karaý näme etmeli? Janly näme? Menem görüntüni alan okşa. Men gaýrat edäýim, ýanky edäý. Bor, zapros edip bilen o, ha? O zapros edip bilen o. TikTok. Şerefsiz TikTok. Bak misafirlerim gelemiyor. TikTok duyuyorsanız, dinliyorsanız. Bak bazen var ha. Herkese oturup diyen herkese muhalif oldum öceğen diye. TikTok'unu da. Nuri, основной контент основной контенти näme bermeli bratok? Adamlar bara, ene şu baranda ene любой bir zat soranda sen как бы юридически bir zatı düşüntürsen de düşünäňmi? Ene şu zat, düşünäňmi? Stop. Indi Seret her kim bu zatı etdiýär. Näme üçin? Потому что berde duhan başladı, düşünäňmi? Boğup başladı bizi. Berde boğulup başladık. Şunun pul topla bulanak. Ova. 2 hasap 1.30 bolacak bolsa, üçüme çağlamayan da bolyan diyen adamlar ken. Düşündük. Şoň üçin ova, sizin elinizdeki zat образованияңыз. Düşünäňmi? Образованияңыз. Ene şuňaly bir giden okan adamlar bar. Помогите народу da ot. Ova. Aydyp ene юридический yerine şutaydan ene şuňaly etmeli. Klянусь. Kendel mesan aydan 2-3 ayın içinde, most bir ayın içinde anırını bara alat tozan götereler bara zattı. Näme şo? Konsulstvada. O anırda da trebut edip başlarlar. Sen sabır et. Doğru aýdyňyz siz. Hotlandı maşin hotlandı bara. Yöremen maşin. Doğru aýdyňyz da. Ýöne näme üçin biz ýalymyzda gelen wagtynda men aktivist ya olmasa wapşety men bu ýolda ýöremedi diýip aýdýarlar. Näme üçin? Sebäbi? Aýdym sebäbi. Yani yok. Boşlardan Nura gayret iste böldi. Adamlardan ne varsa korku var. Näme üçin Türkiýe Cumhuriyetinde gezip de adamlar Türkiýe Cumhuriyetinde gezip adamlar özüniň her zatyny ýeňilligini gözleýän adamlar näme üçin biziň aramyzda gelip korku döre adamlar. Biz şuňaly haýynmy? Vatanymyzy ýykjak golaýsyňyz. Ya bolmasa döwletimizi düzgün etjek golaýsyňyz. Yok Seret dinle. Meniň şu kameran ýerde goýjak vatandaşlar. Ine dinle. Yo Nuri dinle. Jogaby bar munyň bratok. Näme üçin? Nurmurat, sana şunu aýdyp geçeýinim. Vнимательleşseň Seret. Bu kino gördün mü? Zat hakynda. O historik kinolar. Şonda bir özü eline kılıcı elle o 2000 adama karşı duruyor. Näme üçin? Öz vatany üçin izinda çağalary bardyr. Şondan geçseler çağalary bardyr. Düşünäňmi? Biziň ýaly aýdyp bilen adam bolsa, значит patriot.
düşünýän aýdyp bile. Nitost aktivist, geçen aktivist, patriot böyle. O vatan söyen adamlar şolardı. Yadından çıkarma. Hem için çağasını fikirlenýär. Özüni geçen düşündüň, özünü bir gıra koyup çağalarım katya bu abran yapsa. Katya bu mesela правильно bolsun, bir zakon bolsun diye de düşündüň. Şu üçün şu yolu çıkıp şu zady aýtýan. Düşündüň. Sen o adamlara söyletme. Onlarda как говорится, yumurt yok. Ki biz yiğit diler Oruslar. Düşündün? Ova. Şunun için şunyalı bolmalı. Ne diysem. Korkmalı da Hudaydan korkun o. Erti büyürün gitýäs. Ana da cevap vermeli böyle. Diýä mi garalacak bolýarlarymyzda aç dogry ýollar var ýa. Eger sen aýtýan sözlerine hiç kim sana pretensiýa bildirmese, sana garşylyk görkezmeseler, sen tagap ýalňyş ýolun var ýa. Näme üçin beýlik toforlary, daşa tonoklardan hem Türkmenistanyň içindekileriniň we beýlik hereketleriň bary işi biz boldy. Şoň üçin. Düşdüň şoň üçin. Beýik diýsen biziň edýänimiz dogry täsir berýär. An bir söz bar-a. Bir halk ýatan bolsa diýär, oýurma üçin bir adam ýetikdir diýär. Oýurma üçin bir adam ýetik. Yani halk ýatan bolsa, hemme kişi ýatan bolsa, şolaryň hemmesini oýurma üçin bir adam ýetik. Şoň üçin bar-a biziň edýän işimiz oýurýar halky. Halk oýurýar, aňy düşünjesini, bilýän zatlaryny jewitleşdiler. Ha, agdy birligimizi biz diýýäm, näçe edip bu detdi ha, näçe edip görkezdi ha. Tak što bir agdy birligimizi görüp azda kärne bizden çekinýärler. Bizden çekinýärler, dogry. Çünki biziňkiler agdy birleşip jogap berýärler, kommentariýalarda ýazýarlar. Yani ille bir zat badara şu tema boýunça bir zat aýtjak-da. Ine biz bir zatlar ýürek çok bolýasa dogry dämi? Ine Nurmaz sag bolsun, jan teni bilen ýapyşýar bir zatlar etjek bolýar, döpjek bolýar şu güýjüniň ýetdiginden. Yani aklynyň ýetdiginden, diliniň ýetdiginden bir zatlar düşündirjek bolýar, etjek bolýar. Inni mundan has belki intelligent adamlar, akıl düşünjesi, siýasy taýdan durnukly ýeneraklarym bardyr bolýan, bular näme gollaw berenok, gelip goşant berenok. Soňam diýerler, näme iş başardyňyz? Sen näme etdiňiz diýen bolýan, ay biz öz aramyzda gepleşýäs şu temalar diýe. Öz araňyzda. Sen öz araňda gepleşen temalar, o 3 adam, 4 adam olup Zoom'da oturup maslahatydan zatlaň öz araňda galýar. Yani biz birazcık sosial ulgamlar ulanyp halkyň oýunuş işlerine täsir etmeli. Tagam dördüňiziň düşünjäňiz bir adamyň öz arasynda eden gurruňy bir zat ütkedenok. Ol bir zat ütkedenok. Ta dördüň biri pikir beýlerak bolsa, 3 olup şoň pikirini ütkedýän bolsaňyz başga gurruň. Ýöne köplönç görýänler pikiri düşünjesi bir rakda gezýänler öz arasynda gepleşikler edýär we bizem ýurdun has gowguny ýetme üçin ýa işler edip görsýär. O siz ýalyya ekrana çykamok, o arka ýüzden edýär bolýar. Sen ekrana çykdyň diýip bizem çykmaly diýip zat ýok diýerler-de. Men käwat şol real diskussiýalara gawat gelýän-de. Olaram menem aýdýan öz araňdaky gurrun öz araňda galýar. Gelin gel efir has hilini ýokurlandyr, gepleş, temalaryň var bolsa pikirleň aýt. Sag bolsun Alparslan gelip goşant berýär. Biziň bir mollamyz var, Abdulla mollamyz. Gelip goşant berip gidýär. Waharman wa bar ýani tolama. Ýöne ine berde vendettamyz wa pikirleri durnukly düşünjeli adamlarymyz bar tolama. Ýöne şulaň köprek gerek, köprek çykmaly gerek. Yani inteligensiýa çykmaly öňe. Rahman açacak bana Nur'a bak şunyalı indi suluçu oldu ya bak patladı yine o ayal paraliç bolup gidip bilmen yer bak erti birinin her birinin şotayda o ayal bilen ok o ailesinin başına böyle bir zat gelir deyip bilen ok o yüzden bizim aktivistlere seyretmeye remzadam etmeye şu öňünden bilen bolsa bizim taraf bolup bize desteklerdi. Her zaman birinin başına gelip bile biz hareket etmesek sizem gidip bilmen şey dip bir zat bolsa başınızda gidip bilmen oturarsın şey dip ağlap.
Doğru mu? Awa dogry. Yani ýanky nemedäki Serdar Awatdaky wakanam fragman ýene bir sapar aýdyk göwer ýyllaşjamyzy täze gelenler bardyr, eşitmedikleri bardyr. Raçy ýaş oglanlar dün Nowgutda yolka bezep köçede zat alaw ýakyp zat edip oturupdyrlar obada köçede. Sonra alawın üstüne oglanlar turbadan bir zat oňarpdyrlar içine yarılýan zatlardan salıp onu diklep koyupdurlar alawın üstüne. O da yukarı salut ýaly atıp başlapdyr birinji. Sonra yıkılıpdyr alawın üstünde. Biren barıp benzin sepipdir üstüne. Olam yarılıpdyr. İçinde hemmesi birden yarılıpdyr. Şo wagty şo köçedeki hemmesine şo demir giripdir, sıçrapdyr. Birini alıp gidip duvara yapıştırıpdyr. 3 kişi ölüpdir. 50 kişi banysada, reanimasiyada ýatyr. Ona Neşanalyk. gelen habarlar watandaşlar 2020-de ýene şular ýaly gynançlyk habarlaryny geldik. Gynantagam. Birinin eli yok, birinin ayağı yok. Köçeden el, ayak, barmak her zat toplap yürüttüler. Birinin Allah içeğler çıktır. bunu bara Türkmeniň düşen güni ýaman paçygaly boldy hakykatdanam. Haçan ölseň öle ämeli ýurtda ýaşap bolur o köpki bar. Haçan ölseň öle. Şutayda 50 kişi reanimasiyada ya. Şutayda ezer oğlunu, kıyzını görmene gidecek bolsalar gidip bilmeye deşer. Berde nenesi, dedesi. Gidip bilmeye de anladık. Ahır yatır anırda reanimasiyada yatır. Gidip bilen Hay o oklar öz oğlunu izni. bilýärmi? Hı? Haýsy o diýe Serdar Awadyň haýsy owasyny bilýäsmi? Petit savhoz. Näme? Petit savhoz. Ha, Hazır kadı kuşçular. goşçuluk sawgozy bolýar-da. Kuşçular obası şumat. Doğru. Ha yok Allah Çarjov şekerçe boldu. Ondan sonra yine ütkedildi. Çarjov şekerçe boldu şimdi. çarjy şeher boldy. Allah. Allah yaralılara şifa versin. Yoğurun kahirlamıza da Allah rahmet etsin. Yatanylar ya. Aha. Eee ne var täzeýli gowy niyet bilen gowy arzuwlar bilen gidendirler bazardan pakuk gidendirler ha. Çoğun akşama oturalım, yiyelim, içelim deyip. Ene şunu ýaly bolýar. Çünkü şu wagtlar ýene nämeden başlaýar? Türkmenistan hökümeti şol keçirek bol kukurt çöpü aljak, kukurt paçka aljak, özür çatkalar wagtda ýöňe Hytaýdan gelýän. Şunu ýazatlaryň öňüne aýyrdylar, zat etdiler. O birazjyk kıyafat da bulam ýene. Şoň öňüne ýapdylar, beýleki ýerden başga hili. Olun tek o samadyny zırh çatkalar bar bilýärmi? İki tane kukurt çöp boýlup çyk samadyalkalar. Olaryň mara gat köp yaralama berdi. Yani Türkmenistanyň häzir şu istatistika ýok. İstatistikany berseler de ýurt jemine, ýurdun hemme ýerine, hemme 5 vilayatda da dün akşamky bir paket dedi ýene dedi şu ýazatlar esasında näçe adam yaralandy diň. Şu zatlara ruhsat veren beýleki döwletlerden kändir yaralanan. Çünkü Türkmenistan hökümeti şoňa ruhsat bermän üçin adamlar samadyalka ýasaýar. Samadyalka diýilen adam kontrolly däl, standarda laýyk däl. Onuň şular ýazatlar bolýar şoň üçin. Oňa da kim günäkar? Ýene hökümet günäkar. Şu zatlary kelledi işletmäni üçin. Ýani sen alagadan bir zat ýapsaň, ha dolary bankda ýapdyň, oýlum garawazarda o beýgelip gitdi. Hemme zat şon ýaly. Yani az karitlaram bol edip beren okmy? Garawazarda bakasy galyp gidýär. Yani sen şoň öňüni alagadan ýapdym diýme, hakyň ýok hökümet bolsa. Men şunu men bilen oklar, bilmeýänlerden bilen oklar bu samsaklar bar ha. Hakykatdan özlere bir bilen ok, bilmeýänliklerden bilen ok bular bar ha. Aýdy dilim saýrypdy indi şu hökümetiň
Alagadan bir zat şey yapmaň ýalňyşdygyny dolaram bilip alagadan yapmağa hakyň ýok diýen. Alagada konvertasiýanam yapmağa hakyň ýok. Sen ýurt bolup oturýan bolsaň sen şonu edämeli sen. Ha, gücüň ýetenokmy? Beýgirek kursdan satarsyň ýöne sen şonu erkin bazar sowda gatnaşygy diýilýär şoňa. Geçmeli sen. Bizimkiler erkin bazar sowda gatnaşygyna rynışyň ekonomika geçenoklar. Çünki näme üçin? Onu geçseler ýanky ine gara bazardaky zatlaryň hemme hitçe o. Onun halkyň pulunu alyp biljek gal oňa geçseler. Halkyň pulunu almak üçin edilýär bu. Magazinçiler gazanyp oturmaň üstünden, polisiýa işçiler gazanyp otur. O näme adeşdikmi? Hökümet dukanyna gelen läşkan iki karuk gojuny satdylar, galanyna gutordy diýdiler danem. Çasny magazinlere satdylar diýip eşitdik. Ine şu zatlaryň döremegiňe sebäp bolýar hemme zat. Bir-birine Doğru. gat. Bak yazıptır yine biri. Yol kodu patlama bolun neştiňiz mi diýe dowran şoň guruluny da otur şol Serdarabatdaky guruluny diýen dämken. Şoň guruluny da otursa biz yol kodu diýip yol kanýanyna my yol kodu bam otaýda bilemok bolin. Köçede sammadjelka näme sapdylar saat 12-de ýarzak bolundurlar da. Oo. Ana meştik turanda dowrunno. Şehi fayit gitti ýaly ýalanla oturdy bolin. Diýmek dogrudur da eşdendir. Ýöne ýok ýazat ýok zat diýip oturlar bolin. Anha Türkmenistanyň habarlary watandaşlar hemmemizde. O 2020-ka giremizde ýene bir gynançlyk habar bilen girdik. Ýa-ni ýakyn Arakdan ýok bolanlar nihaýýan bol Baýbyr türkmeniň janynyň gadry ýokdugyny men şeýle bir gynanýan şu türkmeniň janynyň gadry gymmaty ýok watandaşlar. Şu götürüp görünce janyňyz we bedeniňizdäki şoň gadry gymmaty şeýle de ýok. Gorksaňam, gorkmasaňam bol hakykat. 40 kişi ýaraly, 3 ölü barmyş diýe. Bu 40 kişi diýýär. Aýany o kişi görmäne gelenler hem köprak bolmalylar. O taýda ýarlan bolsaň ene şu gödüm ötürýän kino sahnalaryna akyny. Gödüm ötürýän olun gaterbet bolan bolmalylar. Bombayı alıp patlattırdı. Ya, yine bir nasıl haber bilen täze girdik görüşüňiz ýaly. Ay Allah wara Türkmeni haber bersin niýatim bolýan wara indi şo bermesin o şo haber etmesin o Türkmeni haber gutorsun. Ýa mana telewizionyny açjaňam bolýan arkadaly zamanaty ýöne. Bunu 10 minut näme şu ýemeni açyp dinletdim de birazjyk internetten, kompýuterden soňky watany bolýan. Arkadaly zamanaty diýen sözüni, halkyň arkadaly zamanaty diýen sözüni bir 25 ýere gaýtalandyrlar şo taýda. 25 ýere. Ýöne şo söz. Bir sözüm düzýärler, ilki sözü şoň bilen başlaýar. Emmesem milli liderimize, gahrman arkadamyza alkyşlaryny okudylar diýe. Halkyň adyndan görülýärler. Ýok, bir de alkyş okamyz. Bir de alkyş okamyz. Ne eşitýän zatlarymyz gowdal, näde bolsaň alkyş okalyň. Nokat bilen oturun yerine şu sözü ulanýarlar. O. Soň üçin wara bilem oy men şu karara geldim. Sizem özüňiz kararyňyzy özüňiz berýäňiz. Her watandaş otursun nanim ine bir maslahat dara menden maslahat ýa-da bildiriş. Oturumda gün 10 minut pikir edin özüňize sorag berin. Şu hökümetde, şu ýurtda, şu sistemada ýaşap bolarmy, bolmazmy? Ýaşap boljakdygyny, şundan soň ýene çydap ýaşap boljakdygyny göz ýetirýän bolsaňyz, dymmaga dowam edin watandaşlar. Ýöne ýaşap bolmajakdygyny göz ýetirseňiz, bilem o heriňiziň nähilek şertleriniz bar, nähilek ýagdaýlaryňyz bar. Her kimiň bir hilek ýagdaýy bar da, başgala ýagdaýy bolýan. Şo atlaňyzy oturumdan özüňiz pikirleninde şo atlar aradan aýrylýança tawr edinde ýöne köp tawr etme. Bu ýerde ýam tawr etmeklik bar. Akylly adamyň etjegi iş däl. Ýöne tawr gutordy watandaşlar. 2022-nji ýylda geçdik. O, gahrman arkada.
Kahraman arkadaşın var ha. Näme kahraman o? Näme kahraman? Näme kahraman? Özünün yazmadık kitaplarını Türkmensanyň Türkmen dili nämesi institutu yazan üçin kahraman. Ilymlar akademiyasy ýazyp beren üçin. Ha? Özünün etmediği işlerini özüm etdim diýip. O 60 näçe 60'a bardym kadiýan kitabynyň tany. O bir 13 ýylyň içinde şahir ama onça kitap ýazyp ok şahir diýilen var şahir. Başka iş etmen o bari işin şoňa berenne 60 kitap ýazan okuşal. 60 kitap nirden ýazýan aýtyn hem ýurdun prezidenti bolup sen onu başka işler aýlap pul çapdyň ýan bolmaly gara. Aýlap bulabdyň ýan bolmaly diňe kitap. Şeyden de ýazan okuşal 60 kitap. Nur Ağaç, da dindarlara bir şey söylesem, bakın, ben vaazda dinleyen de YouTube'da zaten. Her kim YouTube'u açıp dinlesen, YouTube'da şey diye hoca, sen yöneticin şu başkan prezidentini dinle diye, seni ursun diye, sövsün diye, türme dıksın diye, ama sen ona boyun eğmeli diye. Yönet diye, dışarıdan biri sana bir zat etse, o sen için kellesini koyar yalı bolsa ine şonda sen o öz prezidentine inan diye, boyun eğ diye, yöne diye, sana sakal koyma, namaz okuma, zat deyse, sen o on yalak deyse, daje ecen bilen kalkangan dinleme diye. O Hudanın zatlarını karşı et diye de bize bilen mi? İşte da Serdarabad etraf gazın başlığı işte da adam kaçık kaydıptır da bir zat bolup. Şoň bilen gürleşdim. Şo diye benim işleýätim diye teze başlyk bolup işe giremde diye zat bir aýdagy işledim diye ondan soň prokuratura meni çağırdı diye bardym diye sen namaz okuyan diye o diýse o zaman ya bu yolu seç diýipdir ya bu yolu seç diýipdir. Ya namazını taşlarsın ya da işine devam edersin diýipdir. O da böyle deyip namazını taşlaptır görýän mi? Neşin ýalak. Ay bize bu azatlık yok. Bize söz azatlığım yok, din azatlığım yok. Ya o gender dengliğim yok. Ya o halkın köpçülüğünün sesinin fikirin mani hiç şart yok bizde. Yani sen fikirin var mı yok mu? Sen fikirin soran okur. Karar alıp gidip oturuyorlar öldürse. Yani halk ne öyle mi ya bolur mu bolur. Edin mi diyen mi ya? Elinizden ne asman çeksin diye. Menen ha özgücümün etkinden edi otun halkam gollo berse berer. Ya gollo beresin gelen ok. Gol ya nuru olun için gollo beresin gelen ok. Nuru da barını. Nurunu götürürsün gelen ok. Nuru kalmasın orada ama. Sen çıktı burada dedi onu. Sen yol tap. Çıktı sen yol tap. Görköz men seni gollajak wara. Seni gollamasam zat olmadığım benim. Yani gollasın gelen ok. Gol ya bizi gollama. Gollaman geç. Nurdur da ya o. Her gün şo urdadan aýdyp otur diýär. Onu sen çıktı burada görköz. Et men seni gollajak. Olama yok. Olama yok. Bir tankide diýenden haýsynda bar şo. Bir tankide oturanyň haýsynda bar. Men wagtynda halmat uniform bolladym. Wagtynda çemen döwlet baýhanyna bilenem gepleşip gezdim. Owa. Olaň pikirine gawat gelmesen sıradan sen çıkarıp görýärler. Ýok, nemede. Seni öldürçü peşat koýýarlardy. Ondan men şolaň ýerine düşmene ha. Näme üçin men näder pikirin gawat gelenok. Men haşta pikirim gawat gelmeýänlere de düşündirjek bolýan, diskussiýa geçirýän. Yani men düşündirilmesem başga ýerler gelip düşündirýär. Sonuçta bir ortak akıl tapjak bolýar. Hemmemiziň ýa-da köpçüligimiziň alalaşan pikirine geljek bolýar. Çünkü şu bir pikire gelmesek, alalaşan pikirine gelmesek, şoňa gelmesek, ya aşakda bolsa ýa-da ýokarda bolsa, biz bir ýerik bar bilemiz ok. Biz bir ýerik bar bilemiz ok. Şeň bir ortak pikire geljek. Ortak pikire. Yani ortak pikire de gelebilen ok. Gelebilen ok. Yani intelligent adamlar hem gelip bir goşulşup demedäjek ýaly bolýan.
Olara meydi veren o. O zaman näme käwat menen diýerler-de nur efir açsak mı diýerler käwat. Efir açsaň ama şowur töweleme illa adam şowur bir adam agyrdyk bu tema. Yani 200 adama. Yani arka tarafta gollu berýän tanymyz kän olar dinlemäne de uje nuru diýär diňe wagtyň aýt sen niýe boldy. Wagtyň aýt. Haçan nire barmaly? Wagtyň aýt boldy diýär men şo wagtda çykmasam da durmadym diýär. Öňe bu zatlar men wagtym ýok diýär. Men teň hemme aýdýan zatlaryň golluýan dogry kötändir amam ýok. Diňe wagtyň aýt diýär boldy diýär. Heýdi oturan tan kän. Şoň üçin hareket etmeli Nura. Beýdi gürleşe otursak 5 ýyl soňra ýine de aynı şey YouTube'da ine şuňaly gürleşi otururuz. 10 ýyl soňra ýine de aynı şey bolýar bilenmi? Biz gidenden soň bizden soňklaram ýene şeýde oturýar. Şoň üçin hareket etmeli. Hareket etmesek biz top beýdi gürleşe oturanyz. Vatanım tüm goşdağa diýmeseň de o näme goş çaren tek diýär. Bile mok siz ayal maşkalam erkek adam mı ýöne. Yani sen ýaşyňda çağalar var meniň dostlarym. Şu düşünjäň neme ýaly da çağaň düşünjesi ýaly. Yani takdan geçipdir. Yani görülmeçilik var işte biram halkymyzda. Mine görüşmüz ýaly bu iýleşlemeniň içinde görülmeçilik var watandaşlar. Yani nämeňi de görüklik edýäňiz o. Yani görüklüğümüzü içinizde saklaryň bolmaly. Hakykatdanam görüklik var biziň halkymyzda. Herden o ne diýýän zatlar, o çağa men o çağa bolsam helen bäri diňläp otursun. Diňläp otursun iň bolmaly. Yani pikirime goşulmayan olsadyň, alalaşmayan olsadyň, şeýle çykardyň metlerçe aýdardyň şu taýda. Kim gelse de maňa oturýardy, kim gelse. Çykardyň da metlerçe pikirini aýdardyň. Ya da aýdy bilen okmy, namatlyň boýnuňa alardyň da çykyp giderdiň daha. Diňläp otursun töweleme gidip öýlen onu da. Yani yalanlara yüzlenýär de. Yani bu dille yaman gowy jogap berilýän şu wagt bolýar onu arman. Berde iýleşim garasyna da oturmaýyn. Ul adam bolsaň gel, çäre tap ana iýleşsegem saňa jogap berdi. Gel sen çäre tap. Näme etmeli? Hani oturdu pikirini aýt. Ey Nuri, şunu diýýäňiz onu ýanyňyz şu taý şeýle diýip faktlar bilen, argumentler bilen çykaňmy? Pikirini aýt, ondan soň gürleşeli. Özüňde de bir pikir ýok. Ýene de iň bolmany faýdaky edil oturulan nemelerden bir netije çykaryň birazjyk bara. O anı düşüncesi. Pes adamlar var ya şuňaly. Ağa gara diýe gara, ak diýe inaşan ýalyk. Özünikini diýdirjek, etdirjek bolup bara. Ine biziň prezidentimiz ýalyk da bular. Tanıyan diye. Kim ayten adın? Oraya aslanı sen. Kim sen? Vatanım tamam. Kim sen? Kimin nemeti şey? Yani paylaşan videolarını adını bilemok. Ben şu koyun baydak neme ana halkın sesinin nemesinden tuğçe mi nemem şoňa men etdim ben. Ha? Utopya halkın hareketi. Halkın sesi mi ya hareketi mi? Ha, halkın sesi Türkmenistan. Bilýän. Yani sizin başçyňyz Gojoýnuň Sapar Klimov. Sapar Klimov we Halma Söýünür. Yani Halma Söýünüwde belli bir derejede umit sen boldy. Yani Halma Söýünüň ýalňyşy bir gedejik mertlerçe bolup, Şweçýanyň raýaty bolup, İstanbul'a gelip halk bilen bile bir ýerde durup surata düşülmedi. Ine sizin ýamanlaýan Murat Gurbanowyňyz etdi şonu ýöne. Sizin ýamanlaýan adamlaryň köp etdi şonu. Allah Murat Rahimov gelip gitdi. Ýöne sizin özüňiz şu baş tutanyňyz ýalak bolup ýa-da özüňiz şu lider diýip hataplayan adamyňyz İstanbul'a gelip raýatlar bilen deň derejede durup ne bir mitinge, ne bir dernege gelip maslahat edip. Yani eýýäm halky bölüňiz siz bara, halky bölüňiz.
Çünkü ol ojuy, bul bujuy, ol bujuy dip böldüňiz siz. Başga ditmediňiz umy. Halky böldüňiz. Ya yaman gowy böldüňiz. Yani hökümetiň edilmeýän zadyny etdiňiz şeýle. Yani siz etmeli zadyňyz, siz halk üçin görüşýäňiz dogruda. Bidem halk gel vay ya ýaýyna geljek diýsen kim seni alanok? Hani göreň, gel alaýyn. Doğan, ben metrobüste de Getin köprüsüne yazıp bilemiyor. O Murat Ha, Kurbanov saat dedin Murat Kurbanov bilen gelen de emlişini özün görüşen adam şuradaydı. Avcılarda onu merdanam kovu bilendi, tamam mı? Ben hiç kimi yamallam yok. Ben halkın hareket ediyen yerinde ben de varım. Siz konsolosluğada Farhat Urula vakti zadeden vakti o tayda da ben vardım. Orada da Murat Kurbanov beni gördü, merdanam gördü. Ben Murat Kurbanov'u hiç başlanamıyorum Allah'ım yok. Derden kaçtın mesela atesim sizin derneğinize bağlı. yok sen yamanlaň ok. O kim o? Sen yamanlaň ok, sen toplarың yani Ben sen halkın hareket ediyen Libo yerinde varım. O. Yok sen bana özün yani işlerin görkez dedin de bu halkın hareketinin hem işleri, halkın sesinin işleri hem bir 50 adamın arasında fikirlenişip bolyan zatlar da o yüzden. ni halkyň İşimi hereket görecek olsan YouTube'a girip gör dedim. Ýa-da men o Metrobüsten düşün kanal. az koşulama yani. Ya men onu gördüm men watanım tama Ya, o YouTube kanaly. Onu bir giden zaten geçen seferim oturup bu lokan topar olup bir ayal maşgalanyň test dapisini YouTube'a goýup şoň üstünde diskussiýa geçiren bolýaňyz. Şoň üstüne Murat Gurbanowy baralajak bolýaňyz pesetjek bolýanlarmy. Yani şu gelşikli häsiýetmi yani şu zatlar. Terede otursaň. Özüňiz bir diagnostika goýup görüň, seredin şonu. Yani Gurbanowy'nam taşladylar, diktaturanyň taşladylar danym öz aramyzda. Ana men şoňa harym edýär. Şoň üçin men halkyň diýen bolan o taýda halk ýok başla bolan. Halk ba bolsa menen bolardym. Halk o taýda halk ýok. Men aşakda boljakmyn o. Bolýar. Bolmasa meňe ýamanyň ýok. Halma söýünüp bollardan men. Barynjylardan men. Halma söýünüp 70-nji bolbam galasa goý video uratdym ýasap. Awa soňam bir giden nemeler etdim men. Öňe bir şoň bilen habarlaşdym. Siziň o ne keminaňyz, akyl düşünje we öňe çykyp gıýbat bilen ýalan tökmede aýdyp otýur. Bu zatlara agzatmam gelen ok bolan. Ýeri gelen aýdaýyn ýene. Yani etmedik zadymyzy ýa-da mysal üçin menden dokument alypdyrmyşyn, keminaň aýdan tözi bir gezek. Menden dokument alypdyrmyşyn. Men dokument beripdirmyşyn şoňa kemine. Yani men özüm bilemokmy, ýa men ukuda gezip görünmi. Men kime näme berip, kime näme bermellerden gowy bilýän ha. Yok, şu Dursultanyň suudynyň dokumentini Nuru berdi diye efirde oturup. Yani yalançy how köpüso watandaşlar. Yo halkyň sesiniň içinde oturanyň bir bähbidi we bir ýekeje. Olum ýurtda barmak öňörtüwarana baýdap gowşurulýan ýaly hamana baryp prezident bolmak. Ya prezident kim bolsa şo bolsun, onu halk saýlasyn o. Halk saýlasyn. Hiç kimem prezidentligi gözlüken o. Ýurdun dölmeginiň arzuwynda her kim. Maňa şoň hiç adam gerekkä. Hiç adam gerekkä. Ha o laýyk görseler deputatlykda işleme höwet edýän. Çünkü deputatlykda diskussiýa geçirilýär, şo taýda pikirler öňe sürülýär, zat edilýär. Ýöne ondan ýokardaky wedip bilen hiç näme yok. Yani deputatlyk çünkü halkyň hakyny talap edilýär. Halkyň derdi diňlenýär. Halkyň derdini şo taýda agzalýar. Ine şol edilýän zat deputatlar etmeli. Meclisiň içinde etmeli şu biriňe de oturan zadymyzy. Ha o. Yani Ümit sana düşündüm la sen öňüm düşünjäň neme däl dogry men eliki ümitli bolyn wara.
ümid edip bir wama ýene-de şo ýa men şoň bilen garşdyrdymy? O Tuğçe bilen garşdyrdym birazjyk. Tuğçe mi, Tuğçe mi birazjyk bir at agdalýar. Şoň ka diýdim la men dogry aýtsam. Sen öňe bizi bilen nemäň ýok bilýän. Sen gelýäňem gollaýaňam ýöne görülmeçilik. Öňe çykyp bir da destek bolajak watandaşlar. Meni hiç haçan wara neme ýok. Alparslan dur Burmut Alparslan Burmut aýyp bile. Sana zaprosi verdim. Indi gel bilýär. Alparslan diýip ýatdylar onu komandyna. Geldik ura. Etlerini uğradık şuun var. Tenki. Ha? Tom diyen meni köseme için elinden gelen ne diye tarayım TikTok men. Ayda aynı şu adam orada signal go dip bermeli olun. Gasal gor kasturo. Signal yok dip berýär. Her işinden yok oradan bana neme Wi-Fi'ni çalış, internetin çalış, internetin yok dip berýär o. Görýärmi? Hi şular ýazda. Haýsyňyzyň TikTok'uňda bolýar. Mene hayran bari işin taşlap şu teknologiýasyny enjamlaryny puluny şunu ýazatlary soňra türkmasa. Ýene baglantı ýok. Beri Wi-Fi agyňyzy değiştirir başga ýa-da başgasyny tap diýip. Bolmasa gülýär Wi-Fi bar. Opşi Nura şu TikTok näme diýilýär şu programmada ne? Opşi TikTok programmaň özi näme ötken bir hili diktator ötken. Mani Türkler zatlaram käbirleri ýamanlap TikTok nap ýordat diýip bar ýaýyn edip oturýar. Olar zatlaram köseýär arasynda bara. Hataylan kadam şu. Hataylan kabi. Amerika zatlar bolmady diýen. Nura nemede ýanky bir watanym diýem näme ollara bir halkyň sefirat şonda gaty bir hilek nemetdim däri. Bular wara sadagan olaýyny ýurt aljak diýe öldüre. Täze Türkmenistan gurup otur. Onun soňam Murat Durwana bir iki tane hapa söz söýdi. Şoň üçin ullokan edip 100 sany adam bolup gezekleşip geplep şoň ýygyna edip oturlar. O bilen bir edip oturan zady bir gülkünç däre jana mara. Menem mara baý bularyň diýdim petele işlerine diýdim da bular näme üçin bari taşlap Täze Türkmenistan gurmaly adamlaryň edip oturan işini näme iň öňde de baş tutanlar ama şo merdan mı näme şo kemine wara. Ana iň men nara Nura öz analizim boýunça men Saparagada distriktinden halka bolan gahar baýlady men halk tarapdan näl gollamadyk bu şo öňkü nemede zatda öňkü prezidentde uruşul Pakşeňede zatda bir hilek bir zatlar bolana. Halka bolan gahary arbaň geplerini sözlerini arasynda halka bir naýşat edip gepläp bilen halkdan arba. Ene sırawno her deýlem bolsa Saparagany inni olar nemeden adamlar könen gören adamlar köp bilýän adam on birazgam bolsa Saparagany haýkyş etseň zat etseň halky düzedeli deme Türkmenistan düzedeli soň birazgam bolsa urna koýsaň düzelip gitjek adam ol. Ondan bir beýle ki ýaşlyk kim? Düzel indi men nememden urandy. Tansadan sadikkan o 50 ýaşdan geçen kan. Ana yani on halka olan arbaň, on geplerine sözlerine diňe halka geplen, ol halkdan arbaň. Ol düzelse de soňurgun ýene bargun men pikirimçe halka ol eline bir bulast el halka ýamanlyk eder ol adam. Ondan beýle ki Alparslan sözüň welän bir gepleşendiň şol Saparyklym bilen Keminen kişiniň oturup gepleşigini ýalňyşmasam TikTok'a da goýdum ejen şonu. Diýen zady näme diýsen şo taýda ýene bir oglan wa oturup durlarda diýär ki 3-nji kanalyňda goýdum. Türkiýede näme iş edip ýörürler? Türkiýede näme iş edip ýörürler ha? Onuň bunuň awa tualetine arastalýaýyny aýal gyzlar. Awa erkekler näme diýär? Guruluşykda, o taýda, bu taýda iň derejesiz awa Türkiýanyň iň bilimsiz adamlary bilen bile işleýärler ýa. Gördük biz bu zatlary ýa 200 kitap okamak kyn gelýän bolsa gezbermeli de 200 kitap okamak näme sen 1 ýylyňa 2 ýylyň alany o zatlar. Ýok gep näme kimine ne bular ne öýlenir çağalar olar da.
çağlarına da ne şu terbiyeler, şu adamlar terbiye verirdi. Ne yani Türkmenin şu ýagdaýyna düşýäniniň sebäpleri ne şulardır ne. Yani, kitap okujuk gelýänler bardyr. Onun sany kendir. Kemine ne ses veriş bolsa, şolar özleri alak birini ortaya çıkarıp demekten şolar ses verir. Onlar köp olur, onun demokratiya urursunuz. Ne o da vardır. Yani bu zatlaryň hemme jerin yani taýan ikuçy vardır. Ölüm köplüktür. Cehalet köplük oldu da şu wagt Türkmenistan'ın. Ölüm gatı köplüktür. Inni şulara ses verdirsen, o sesi kime verir? Ödü alana vermeliler. Mümkün kırk kalmalılar yani. O ne demokratiyan nimmettir şu. O üçüncü de o aydım öýdän. Diýenlerde diye halk diye köpüsü cahildir diye, halkın köpüsü diye ılım bilim görmedikdir diye, onurum köplüktür diye. Indi diye sen niye demokratiya istesen diye şolong diýeni bolmalylar diye. Ondan diye der diye ýurdu näle gowuny etsin diye. Şoň üçin niye biz diye yani adajyk adam bolup halkyň adından özümiz bileriz näme dogry näme ýalňyşdygyny diye. Teret özümiz bileriz näme dogry näme ýalňyş. Haýsy karar almaly, haýsy karar almalylar, näme etmeli, näme etmeliler. Ýene biz halkyň soramayýas diye. Şol adamlar şu wagtky diktatura şolum da oturan okmy? Halka soraman özü karar alyp oturan okmy? Deňeşdirýän bolun. Bulam şol niýede? Yani men niýe halkyň kini dinlejek geldi? Men Gurban ulyň kini dinlejek geldi diýe men öz diktaturam gorjak diýe. Düşdüň? Öz diktaturasyny belki şunça wagt Şwetsiyada da ýaşan üçin birazcık neme vardır, neme diýilýär şoňa? Aň düşünjesine giren demokratiýasy vardır belki, azajyk. Belki şonu görkezdir, onun belki görkezmese. Bulam känle şu halka diýse alyp sanlygy gurup etmem mümkin. Sonuçta gepleşimde etdimden soň Guloklarymı anmadım. Guloklarymı anmadım. Inni şolong akylly diýenler kemine boldum kan. Şolong öňüne çykyp gepläp oturanlar kemine akylly boldum kan. Şu akylly gurrun etdiklerim kan şolong. Dogry. Nura inni men dowam edeýin beýle kalmyradagan edilmen ýüregini arasy görýän gepi sözi her kimiň bir gepinden sözünden alyp bolýar. Ýöne halmyradaganam güýmäp oturan kemine iň nemesi içindäki zemeyka bara. Onun içinde kemine men pikirim boýunça. Sen şu goýan nemäňde ana diýen zadyna tera talka. Bu türkmenler näme diýip şonu görýän her gerek atşanda şonu görýän men onu näme üçin görýän bir janym men ýa şol taň geplerini janym men ýa gaharym belýär. O bolar bilýän diýe onuň munuň tuýladyny süpürjek näme etjek bir hil halka bara gaty askar bilýär edip bara ejidle edip üstünden ulyp gepleýär. Ondan maçya 200 kitapçık näme diye okumak diye. 200 kitapçık diye okumak näme diye. O sen okarsan bolmanda sen ne şey dip til näme öňüne çykýan bir saat ýaýynyň öňüne çykýan başga bok işeden ok. Ondan täze Türkmenistan gurjak diýen ulakyn boş entep beren ondan okarsan sen. Halkyň çağlaryny eklemekden başga alada var. Şonu wara şonu ýüzme-ýüz gawatlaşsaňyz da sen şu bir ýerdeki efirde 200 kitap görüň etdiň ölün. Sen okan bolsaň 200 kitabyň da way sana diýsene şoňa. Bir sana diýip okan 200 kitabyň sana men bir ýarnaşyndan sanajak diýip. Okan bolsa 30 sana okandyr. Olam üniversitetde mejburi ýagdaýda okuw gutarany ugrunu gutarmak üçin okulýar o. Bir üniversitet gutarsaň sen minimum her semesterde sana berýär 7-8 tane tapagy. Doğru. Ýazýarlar ana kemiňden ýagdaýyny kemiňden görsem menjesim meleri bir hilak bara halka. Soň sen aýtsyň ýalýan bir onu efir edip oturýarlar. Aýken uzak tahmin edip bolan noktaşolar bara efir etýän. Bir onu girdim efir edip oturýarlar olyn näme diýe? Biz diýe Türkmenistany allyk diýe. Siz isteseňizden biziň diýenimize dersiňiz, istemeseňiz edersiňiz diýer. Bulan diýen zadyna serete. Hey vay towa diýen men aýtjam bulardan dyn makak ýene bir başymda bir bela döre oturan näme etmeli bu türkmen halky kortada diýen o.
Ine halkın ağını, düýgünü bulaştıranlar şolaryna men adam diýesim beren okşolary. Olin bular bahana tapdy, diňe başga etýän zatlar ýok. Oşo öňe çykýarlar, telefonuň kameraň onu etseler, diňe adam nemetmek. Şu arada durulsan çağajy mydana neme basylgan ýok, bu basylmady, bu Allah ya halky. Başga alada ýok, o bilen net gowda opsiyon nura burmunçam keminen niyeti gowda men aýdaýyn şol oglan 100% gowlan däl. Sebäbi bir oglan wa näme diýip bir ýaman gow ýorumlar ýazýar olim. Taparaga barada kemine barada ýalan ýorumma şolaň ikisiniň şol çykşyndan halka gater we zahile türlerini olin. Taparaga şol näme taparaga halka olan arny urrun we opsiyon kemine de diýe şol ikisini diýe taparklymy beýleki hal muradagan esasy güýmemek üçin goýulan oglan näme Türkmenistan oýunça diýe. Michael Ernest ol. Bildingmi? Ana. Michael Ernest bilen men ýazışýan. Bana poştadyn. Ana şollara jaýlap ýazdy, şoň men ýorumlaryny okuýan olin. Taparklymy esas hal muradagany güýmemek üçin goýulan näme kemine diýe. 100% dogry bol. Bir YouTube-da bir gedek 30 näçe sanak my 40 näçe sanak şowur kommentarýany podiýa diýip kapirawaty staýdy diýip çykypdyra bilýärmi? Her kiminkä. Podiýa bolyn gahar edip aşaňda olur çykypdyra kommentarýada. Ya olar wara kommentarýa ýazýan onlara. Alhan burmundam kommentarýa ýazýan okanowa sen neme özlerine garşy bir da ýazyp urýan bolyn. Udaly detdiler bolyn. Seret Alparslan, Nuru Bratok, Seret. Ben şunu aýdaýyn. Vnimatilni oturup analiz edeninde şunu ýazaçki. Seret, ine alyas zady Murat Kurbanow'u şolar alyas. Anarda kommentarýany Murat Kurbanov çıkarýar ve jogap berýär. Sögmeseň aýtýar primoy. Sögmeseň men seni çıkaramok diýe. Düşünäňmi? Kritika bu zat bu kritika dayanıp bilecek olsan bu yola çıkmalı. Senin o kemine diyenin Seret yadından çıkarma. Lichni bizi meni zadivat etti. Takoy zatlar aytdı. Olar tuvalet yuya. Sen ne mi iki panedelnik Avrupa çıktın ağzına gelenini aydıp unijad edip işe son gelmem özüne bir sayüzlük aktaryan mı? Men Klinus sana aydayn şonu bara yolda izde tutsan sen şoda yakasından tutsan balağına sıçar. Düşündün? Balağına sıçar. Может Klinus men sana aydayn yine Nuru Bratok özün bilen biz yine köçede ösen adam düşündün. Köçenin nanlayan adam. Biz bilyaz nälik yüzünü seredenler şu sıçyan mı yok bilyaz. Düşündün? Yani просто takih людей näl diýsem, просто в упор görmeli däl bara. Düşünýäňizmi? В упор görmeli däl. Даже hatta hazır просто etmeli, diskutirt etmeli. Ýöne в упор görmeli däl. Потому что bal alýar, reyting alýar. Düşünýäň? Ani просто neinteresni bolmaly şu adamlar bize. Sen gördün ha? Bir näçe gerek duştuk dernekde datdy da sen bilýän ha? Özümüz göre idýat öýmüde gelýärdik, şonu ýolludy, biziň üstümizden apadat etdiler watandaşlar. Yani biz şonu da öýden çykman oturmadyk o. Yani olur wara öýünden çykmana da gorkuşup halk gülenem işler. Ýok, bulaň bir başga bir maksatlary barmy? Näme men Allah'ım o jogap berýär olarlar. Men maksadyny aýdaýyn, men şol aýtýan adam 100% adam kemine maksady ýürütü şol hal muradagan esasy güýmemek üçin goýulan şol taýy. Halkyň aňyny bulaşdyrmak üçin kemine watandaşlar öňe agdyň diňläň ýekece gerek prezidenti söýgänini görmersiňiz, ýekece gerek. Şonu ýöne analiz edip görňüňiz, ýekece gerek prezidenti söýgänini görmersiňiz. Diňe ol bul aktivistlara da garşy hereket etýänler halkyň aňyny bulaşdyrmak üçin ünsörip çykýaryň şonu. Ýürüýte goýulan adam şol adam ana.
Günem olara hiç kim daşatan ok, olar bilen işem yok da görýäňden Hakiki. Yani o taydan ene vatandaşymyzdan yani yani şu taydan hal muradagyň kellesini bulaşdyryp bolsa o taydan çykmaly hal muradagy. Almada onun içinde pida boldy da ýokşuma. Seredin men şunu aýdaýyn size. Öňün bir aýdyp da Döwlet Baýhanyň kanalyna barýar. Ol Baky diýip bir oglan men edil bir onu gollaýan diýjek gäne kemine diýilýän oglan mitinglerde zatda bildirmäjik neme oglanlar ýüzüni görkezmeýän oglanlary surat alýan eken aýstymay edip bara. Surat alyp oňa muňa berýän eken şollara. Soňam pastaw etýän eken. Soňa ýaman häzir bolmaly şol oglana. Kemineden onun Kemineden bizim dostumuz Bayram kän Agdyýanna, Bayram Allah lifada. Onu kän yani Tuğçe diýilýän gidi. Ha. Şo ýerden başda baranna ýaman haýwatlyja goýsa barypdy on soň 100 salypdyr şo ýerden soň çykyşlaryna. Men şo ýerden pastaw görýän şo wagt. Gara şo çykyp bilen ok şo Awrupadan. Şonam kemine bir atlar diýip şoňa ugraja etdi 100%. Soň çykyşlaryna teredim şoň 100 salyp ýaman öňe bir zastaw edip çykarlar bir adamlar öz höweti bilen çykan owa. Neme prezident korrupsiýa bilen ýene bilen aýyplap telewizionyna çykarýar. Ediljewerdi. Ministrleri. Seret Nuri Arparslan men şu nämen uwaja diýen ýadymyzdan bir zat çykdy. Seredin ine urulon ene aýtýan ene üçin men siz bilen hemişe de uwajaý sizi. Ezizi, seni, Farhat, demmeňizi. O prosto siz näl pihota düşünýärmi? O samolyota gelip bombit edigiden o kemineye al düşünýärmi? Uzaktan durup uzaktan atış kodly işler eden o. Gönü aýtýar şu adres gel любой wagt. Düşünýärmi? Uruşmaly bolsam uruşýa, depişmeli bolsam depişýa, ýöne sözüniň izinde de durýar. Yine erkekler. Yine şuna erkekler. Abdullah Moğla. Ama Abdullah. Esselamu aleyküm. Abdullah, selamu aleyküm. Aleyküm esselam. Gowmy ederim. Salam salypmy? Ya normal mı? Zaman sonra şu arma diýendim, geçýäşi diýendim. Sağ ol millet. Ýöne sen şu Ha? Bir ýyldan näme görsem, dokdiýan Abdullah. Awa geçen ýyl görüşimiz ýa habar hatyr ok ýigitlerle saglamany soraşan edim. Dowry etdiň ha, Moňarýan. Gowjan taýlan. Geçmedin diýip ýene efire de otýur. Üstünden bir ýyl geçip gitdi aýyny ýyl çalyşyp. Oglanlar gaýratyň janyna sag bolsun, bir daha hemişe taýynlar sow hyzmatda ders bir daha. İşte bu adam ýene saglyňy soraýyn armaňa detinen edim. Alihan ýagşymy Alparslan gowmy sizem Nur Muhammeda saglyk bilen. Şükür Allah jana gowam. Allah jana şükür. Yani habar etdik göne gynanlyk neme giri bilmedi şu wagt şu bilýänmi TikTok'u aşakda bir hilnem edip durdumy ekranda gördüňizmi? O bir wagtlara bolly. Giri bilmedi men. Ya meniň TikTok'um bilen uğraşýarlar arkadaşlar bilemok şunu wara nämestek kägäy. Käde bu pula moýa käde nimetmelmi. Значит dümüne guyruğuna bastın düşündün mü? Значит Seret. Onu da şimdi efire adam alýan mesele de bolýa. Ina şular ýalak internetim doň ya signalym pestik görkezýär. Yani bilemok. Täzeden alaýnany gelýäne. Onun için bas izle seyretme Nuri. Boritler sagaman işleň toýdurlar şolaryň men işdemen efirde men hemişe dinleýän olanlar. Sagaman işleň toýdurlar şolaryň. Bolýa faja bolun net. Doğru. Tamam. Gel turam. Indi analiz etsek Nuri. Seret Alparslan. Analiz etsek opsiýony Seret 3-4 aýyň içinde bolanzada seyretseň, iziňe seyredeninde YouTube açaň. Häzir YouTube açsaň wara hemme aýdyp ýaty. TikTok açsaň pastaýany gelip dur. O muny aýtdy, bu muny aýtdy. Demek zat ösöti. Adamlaryň düşünjesi
Yeter artık şular aýdyp bildim, biz hem aýdyp bilýäs, derdin çykyp aýtýarlar bilen studentler hem görýän YouTube'da. Обязательно комментарий goýýan, like basýan. Почему? Потому что adamlar näle? Golda wagt arýarlar. Bazen şu basmaýarlar hem şu like'yny. Bas, görüntü köp bolsun, eşitsin emmesi wara. Şunaňy? Östük, ösüp barýas, ilerleýäs. Men sana aýdaýyn. 3 ay bundan öň. 5 ay izle gitsen hiç sat yoktu. 3 ay 4 ayın içinde ul oldu. Adamların düşüncesi, hemmesi TikTok'a giri. Men sana aýdaýyn, Hudaý bar. Garaş, bu azy kimligi dolýa adamlar. Zat almaya başlarlar. Nämal ýene täzelden kimlik almaya başlarlar. Yollar ýene ýapyk durar. Bu adamlar ilaçsız, hiç gideri yeri yok. Siyasata goşulýar. Men size aýdaýyn. Buların zakonları bilen çıkaran täze Türkmenistan zakonları bilen çıkarlar. O hiç o patam görýän çukuru şunan ona ya üstüne atlap ötýän owa ya şoňa garşy durup içine girmeýän. Şo başka zat yok. Atlaba ötüp bilen o çukur ulu içine gitýän. Şoň üçin sabır, az sabır owa senem bilen şoňa aldyňa aç. O prost özara gurrungan medip bile siyasattan, lüboy temadan. O lüboy temadan gürleşe real bolup gittik, östük. An düşüncemiz hem östü o. Hudaý var. Lüboy birinin şutajda hem bir şey dinleyen adamların an düşüncesi östü o. Şoň üçin diňe öňe ýigitler, owa. Goldayan 35.000 gezek, owa. Owaza her biriniz, her bir esker şu günkünde gerek. Nurmur adam gerek. Nurmur adam gerek. Yanlış kim yanlış etmedi? Biz şu dünyaya yanlış etme için geldik ve düzeltme için. Yanlış edeceğiz, son düzelteceğiz. Sıkıntı yok. Her saldat нужен yiğitler. Ладно, size iyi yayınlar yiğitler. Спасибо. Görüşürüz inşallah. Görüşürüz. Doğru Alihan. Давайте жигите. Yani masanın alternatörünü yaşlık tele yayılmay. Başlan. Açan olun. Şurşunu aydın bilen saat dünkü yan kaydılan kıynaşlı vakalardan hiç saat yok. Çepekçiler varsa gülerler. Bu toy bayrama Nura o tayda. Hem yerim güler olupdur. Ya. Öňem şeýle. Pantronda da telewizorda toy bayram. Däle her gün bayramçylyk. Öňem şeýle. Binamysa günne bayram, günne toy diýär. Hakiki binam sollardan. Yok, ben hemen işgär diýäne ýa-da goý onu aň düşünjesi pes adamlar diýip. Yani onu näme diýen ölmeýän. Sen şular ýaly getjek işiň bar, men hemen işgär etse de depemde oturjak şonu ýaly men hemen işgärni. Sen kiýaçyklary gepleşip gürleşip bilse de erkek ýaly şularlar edip bilse de depemde götürjek şonu. Hawa ana kusakar nemeler var? Bir de herläp bad edip nemetjek bolanlar. Olar mı efire goşulyp bad edip nemetdiler? Ýöne olar soň özlerini tanatdylar. Çünkü belli bir wagtdan soň birden gitip gitmeli bolar. Gitdiler hem. Ay men üýüme gitjek bolýan da wagt işdiren bolup. Suwmy ozu deherjik goşan bolup. Mekemen işgalleri siyasat öğredim. Aydaly da. Yok olur siyasat gördün olurdu informasiya çöpleýär adyt ya hani kim näme diýip billem de hawa ne Nur Muhammed anlayıp edip görüşülýär. O bildiňem de. Näme kimligim tanajak bolýar Nur Murat olaň etjek bolýanda olaň etýände kimligim tanap maskalamyza baskyn ýapjak bolýar. Şeýdip biziň sesimizi susturjak bolýar. Alparslan dawam canım agam siz ulusunuz silaňyz hormatyňyz bar. Näçün baskın yapı, näçün Nuriýin kene, men kene, on kene, mun kene salmaýlardan hep näçün baskın yapan wagtda kiçi ýerlerden baskın yapýarlar. Onu da açyk edýärler. Soňa onuň açyklaryna da bizler hereket ediversek näme diýsizler mehemen işgäri. Biz şunu ýalmýar.
Ferhat Agam, Nurmurad bolady. bir munçuk men diňläm. Ne hemen işgär diýilýän adam barançylyk bilen hökümeti hiç saçanam prezidenta ol dil ýetirmek aňyrdy dursun hökümetem kirte kabul etmeýär. Şundan hökümetiň ýalňyş tarabyny aýtmaýar. Düşünýärmi? Prezident wapşe söýünmeýär. Sen bir daha düşünäs anam. Wapşe söýünmeýär. Prezident çykdy, bol öz adamyň çykdy, barota kesip näme maňa söýünmede. Biraz kelläň sygyrda da amjan. Yok men wapşe men bu zatlar sygyrda men kellende şarik kalmady agam. O kalmandyr da sen. Doğru. Victor başladı. Ayrı şaly. Ya men hemen iş garna yermel. Ya düşünemok. Boş ver. Men ýa aýtjana saňa. Ene şatlyk şeýhi folliýa, bilýä diýene şolary dinlemeller biz. İçili dinlemeller. Şolary üstlerme şolary. Kim? Men şatlyk o yalan diýmän. Garaňmyda Alparslan aga men size aýdaýyn. Maksat bilen şartlaryň arasynda bir sözleşme geçildi. Onu aşyndan ýola çesdiýdi. Doğru dämi? Onu aşyndan ýola açylan wagtynda da öz arasynda siýasat gidildi. Eger biz mal olmasak, eger biz siýasat ýöreýän bolsak, doğru dämi? İki turuşar ortasynda kim ýeňer? Eýesi ýeňer, doğru dämi? Biz bu ýerde ýeňen biz ýenede. Bularyň uruşa turan wagtynda bular halky alda, biz plan wagtynda surok berildi, doğru dämi? Halkdan näçe 150-200 günde siýasat aýda turan wagtynda şatlyk şeýhyp da ol bul uruş eden wagtynda onda bularyň uruşy eýem näme ýasyny halkyň ortasynda diňe bahana etdidenim uruşmak meselesi. Ýöne aslına garasaň bularyň aslynda näme bardy on? Halkyň öňünde açaçan bir zat edibilmedi. Bular diňe çağıryldy, haýyşnama ýazyldy. Haýyşnamanyň manysynda da haýyşnama ýerine ýetirilmedi. Doğru dämi? Plan gününe wagt berildi. Plan gününde de haýyşnama ýazyldy. Ýöne o haýyşnamanyň surogy ýerine ýetirilmedi de. Şoň üçin olar iki sany köpek uruşdy. Eýesi biz aýan. Burmun çağam tägin, burmun. Nurmurad dinlemenam. Aýt. Ferhat şu wagt sen näme de oturanyň bilýän bedil şu wagt sen näme zatlar geplep näme de oturanyň bilýän şu wagt sen şatlyk bilen maksadyň ýene şu taýda abraýyn galyryp oturýaň şolaryň gepine asyp şolar agdap. Şolar agdama how agdama gerekkä şolar bilen ýüzýänlenim gerekkä. Şolary agdama. Olary gerekkä bize 1000 ýyllanam. Nurmurad çykarjaga inni gaýrat etmeni allymy? Men taňa men alybiljek gel. Ýani Nura bir da soru berýärdi. Soruny jogap berýän gon ýygyny özi alyp götürýär. Men gep neme diýen onu düşündirýän. Soň bir jaňa sene men sen bilen bir gowy bir gepleşeň, bir şu zatlar sen kelläň oturtmak. Şu wagt ýene gelip sen näme şu şykyf bilen maksadyň edýän işlerini loka gözleýänmi? Näme gözleýäň? Şu taýda şonu diskussiýa etmek bilen şoň edýän işlerini loka gözleýänmi? Ya näme gözleýäň? Ya şolar bilen ýarşýanmy sen? Ya bağışla oly Nurmurad hakykatdan mara ýadatdyň o şu pikirleň bilen wara. Oly maýdan. Yani Nurmurad menem düşünüp bilmedim dogry maýdan. Yani düşünjäň birazjyk pesre o dogry maýdan Nurmurad. Birazjyk şu ösdüraýa o birazjyk o tarapdan. Ya men etmek islemeýän zadymy sen çekýän olyny wara. Men gönüň oturup senin pikir edýänler. Bu näme her sapar gelýärdi, ýene temany şu tarapa çekýär, ýene şu tarapa çekýär. Yani bir delil ýok bunu aýtsaň aýdyp geçip gidip bilersiň de ýöne sen oturup olaň diýen zatlaryny bärik getirip bäri men orta masga stol goýup olaň pikirlerini nemede oturýarsyňlar, diskussiýada oturýarsyňlar. Maňa näme ho olaň pikiri, musur şolar. Açma diýilýär oturdy. Hakykatdan vendetdan sonra şeýal näçe klas oturdyň aga men şonu torasyň bilemenem mara. Näçe klas oturdum sen? Yani men başlaýym Nurmurad almasam mara gatwurmy onuň almasam alman näme efiri çünkü efirin wara birazjyk hilini gaçyrýan wara. Dostumyz dowam etsin, düşmanlygymyz ýok. Ýöne efirin hilini gaçyrýan birazjyk.
Yani sen başkalaň diýen zatlaryna goşulanmak, sen mehemäň näme ol bul. Onu efirin kilini gaçyrýar. Aýdan zatlaryň birazjyk yani bu ýokdara diýen söýleň şo ýanky getirjek bolan delilleň mana onu çydaýlamak dogrumaýsam. Yani ýalňyş düşünme Nurmurat. Men efirde toramsaň bir jaň et. Men soň gepleşip o düşün. Nur Murad bir özüň bir telefonyna bir arkanjak bir Ýok, başgalaram gelmeli olun var men ne käýbirler diýär da Nur sen niýe käwat diýär. Şunu jaň edýänlere diýär, grubu jogap berýän diýär. Uzakluğun 3 saat 4 saata efirde oturyan käwat. Soňam şunu jaň edýänlere düşündirýär ha. Buna nay Ýewropada bir günlük iş haky 8 saat. Men wara bir günlük geçe 8 saat özüm durman etçe. Telefonum 2 ýedek zaryad alýar men telefonum 2 ýedek doldurýan günüň dowamynda. Ondan soň seredin şunu edip görün olun men ondan käwat nerw doň ýa-da ýa çünki Nury her bir adama bir düşündirip ýetişi bilmedi ha. Nuryň amjam jandyra ha. Düşündürün katlarım biri bingide. Yani beylekler düşündürsün, eylekler düşündürsün. Kömekleşin wara bize de kömeňiz degsin diýen. Yani birazajyk şu tarapdan gollaw gerek. Men dogry maýsam şu tarapdan özüm ýalňyz duýar şoň üçin inteligensiýa çykmaly ýanym şondan. Men şoň üçin diňe efirden umum aýdyp bilýän. Her bir adama oturup men gürleşip men ömrüm ýeten ok. O jaň edeniň ömründen 2 saat gidýär. Meniň ömrümden her sene 2 saatdan tutuş günümmi diýäm. Düşünýän? Ben onu hakykatçy. Onuň men käýbirine jaňalaň okýa ýene olýa bolun. Grupa jogap berdim. Ay sen ne patlandyryn ara ulukluğun nerw ýa-da 8 saat 10 saat ýa efir ýa-da jaň. Onuň yani bir bizimkilerine tabi kıyınlay birazcık hakikaten tabi kıyın. Nemeden Nur'a bir da Alacakkan Nur'a Fuat alacakkan. Yani sen üçüncüye de yine şu teman yine maksat bilen nemen arasında sen köprak görüyorsun. Yok geçere onu sonundan bu geçere. Geçere ol biliyorsun sak sen köprak görüyorsun onun efirini azrak görsen. Yani men bu masal bilen. İlki başkalatla başlayadı sonundan geç ya Nur'a neme diýsene adamda bir zat da jana ulukun stresde ol bolne sen gepleşýän ýa oňule gepleşýän zat etýän. Ondan gaharlan başlayan şo adam sen in goýan adam ingem jaň etýän ýa sen şoň bilen özüň bilen ok sen şoň bilen öňkä mülakatly epes oturan etýän sen ýa şoň grup epes oturdyň. Oňa sen üçin mülakatly oňa grup gelipdir. Adam ken Abişni durmuşdu 60 saatdan 5-6 30 10 saat dolýar 10 saat abişni durmuşdu. Bir aýyň dowamyny bir adam telefonu 10 saatlap ýa gepleşen ok jemi gepleşen minutlaryny alsa. Meniň bir gün 7-8 saat gelýär o watandaşlar gaterwet nagruskol. Onu abişni durmuşdu Türkmenistan'a 1000 minutluk nemeler alýardyk da bilýär. Altına şol gutoran ok şol aýyň soňuna çenli. Gutoran ok şol 3-4 nomerlon ýadym Nur'a men döwründe. Men durmuşymda bir zat dollaýam. Elimde 40-50 tane adam hissetdim. Şo döwür işim ine saat 1-den 7-6da 6da turýardym. 7-8 ýar bolmaka men işe barmaly ýatasy men müdür işe barmaly işgärlerden öň 8-de işimiz başlaýardy. Soň 7-de de iş turýardy akşam. Ondan soň köpsi pul gerek, ol gerek, olar bilen gün akşam eýle beýle atşot geçilýärdi. Ay öýe gelýänsem 9-10 bolýar. Onuň käbir günlerim näme ýa-da welňe 50 gram urulýar. 100 urulýardy. Onuň öýde gozuna harby sirzek diýse urulýardy. Bir hepden içinde şeýdip bir ağız getdim da günüň dowamynda 1 saat 2 saat onlara iň soň kulanjagyn nämetdi diýsene diýinç almadym da kelle diýinç sermedim onlara paraliz tassan paraliz ýadym da Hudaý haklasyn ýerden iýje çykjak bolup durun akşam gat agyrrak düşdi ay
narmanca olup gideyin nädip bilýän türkmeniň agyrrak düşse bir agşamsyk piýw gözüňde analyp taýynyp görüp goýýar. Ýer bilenjik bir şüýse berk çagas piýwany içdim, bir ýüzüm özüm rasyldan her deýlem bolsa sakys çagasda çeýnep ýyzy bildirmezler diýip özüme maşyna durup gidip barýan. Olin öýden çykmakam gulaklam batlam gyzyp bara gatap ýeňsem doňa urady kellem gize toğda düşüp çykdym bolin. Onuň aýna ony etsen bir hilek bolup gidip barýan, onuň öýdäki soram näme bolýar, men ýüzüme bir zada bolýar diýende. Olum seyretdi de var, ay Hudaý saklan ýüzüm var, şirek var, multikdak gulaklam batlam şolar ýaly, doňdy hiç ýer dem schemalar ýapyldy. Asyl şol Nawruzga berip din zalmany işleten şolar ýaly bolýan eken. Näme bolsa öýde derman däri var, eski ana näme şol bakaşy dermanlar çykda edip derrow bandysa baryp şeýdip ýetişdiler de bolmasa paralel jurýan ekenimde. Ben onu bize alan olsam. Ben şu arada bir video gördüm. Näme diýe? Ne şu elinde diýe, mesela şu bir bakary şeýdip göterip dursun diýe, däne şeýdip göterip dursun diýe, şunu diýe ýarym saat göterirsin, belki 1 saat göterirsin, soň ýa-darsın diýe. Bedeninde güç kalmaz diye. Yükem şon ýaly. Stresler we dünýäň stresleri, dünýäň durmuşyň kynçylykları şonom diye şon ýaly diye. Onu götürüp görme diye, goýup bırak diye. Yani psikologik çıkam, üstümdeki şu yükümü aram goýup, men şoň üçin aram kino görjek bolýan ýa-da bir aýdym saz dinläp birazajyk üntüm başga da soğurak ýa-da bir kitap okup böljek bolýan. Çünki hakykatdan ara almasak kıyna ol termen almasan sen uzakluğun ýerden aşama açın 7 saat 8 saat şoňa döndü soňa bakar. Bu jaň edýär. Efirler günü her gün efirler bolýardy. Doğru maçsam gün podolup gidip barya gece 2'de yatyan, 3'de yatyan, yine 6'da turyan, 3 saat, 4 saat okuyla. Vay. Yatasın gelýär, yatybilen o. Onun şu zatlardan ağırson aýtdym, birazjyk diýdim. Kömekçi olmasa kıyınlay diýdim de var ha doğru maçsam ýek özüme ağıram düşdi da. Yani hakykatdan ama var. Tamam, ya o diňe taşyndan görüp fin awam aýynha näme diýe çaň edipdiler bolan göwünde depsiň, näme depsiň? Aýsa her zady göwünü alşyp ýa her zady näme edip berjek bolsa. Näme uraýo? Bolmanam göwünde diýlerem goýular, üçinjem soralar. Adamyň her hilek durmuş wa her wagt tomus bolup duran wa bolmanam gyş wa ýaz wa adamyň durmuş. Demeden ura bizim türkmenimizde var bir hilsek bir hil öýkelük häsiýetem bar, serwet bar bir hil erkege ýakşmaýan häsiýetler bar daray bir käbir oglanlar görýän on nurmara gat görmän onlara sende de bir hil şolar gal häsiýetler sala kakkan eken derre öýkelep başlaýar bar bir ters ýorumlar ýazyp bir zanam beýtmi ho gelişmeýän zatlar etmem. Bizim düşmanlığımız yok. Biz diýen olsak sen peýdaňa diýýär. Sen peýdaňa do biz yani olara zanyň ýakyp bir degerli adamyň gurrun etsek boldy howstaýda bar ha. Hawa. Yo ýaňam bar şol temany gidip oturduk fragman bilen bolun geldi de o taýda da böldü da haw. O taýda da arlydan tema birden şykyp bilen maksat bolupdy. Şoda. Bir dara ol Türkmensana bolun paýdaly ýagdaýyň gurrun edip dur. Bu gel yine şu gurrunlar atça da diýmek diňe son dinleýän bolmaly. Sen dinleme, sen nemelerine goşul demedýän biraz golun diýen sözlerini sen kontrol edip bilen ok. Yani şolun efirine näme üçin barýandy men dogry aýtsam şolar ýalyklaryň efirine girsem gün 5 minut derler gün 1 minutda da ýetýänler tahminim ýok ýa dogry aýdaýyn. Näme gerek? Ben boş gurrunlar da oturşup para ýöne dününa çoğu yerden näýlek bolla gijrak gatdym, opşu ýat bilmedim ýene. Onu feretdim, on efirde oturanken ona meni urmat jaňadyp bir görsene şu efirde otur. Barzan bir balkan otur. Anada. Murat'la garawlaýandyr da bolary. Awa, garawulçy. Yok, kelemezler düşünür. Yani benim anam efirine girsem oğlum bolgusuz temalı yerini açtı da hani motaynam zapis eden olup
Kanat bolupdyr. Awa. Gullukda kaň depildiňmi? Gullukda kaň şeýle boldyňmy? Samdyk sorulu. Bolýar. Can halyk bolsun watandaşlar 2022-nji ýylyň ilkinji efirine metişinlik bilen bar ilkinji güni Allajan gowy habarlar, gowy täzelikler bilen başlarym kakdydyk bolýan gynansa mene gynanç habarlar bilen başladyk. Türkmen gün geçenok erwet habar gelmän günüm geçenok diňe erwet habarlar gelýär. Suratlaryňam jogap kär hukman bar bolaýmaly, olam başdan gaýdýar. Bar kelleden portoya diýlen şo manyny berýär. Ona malýalardan hem görgüli biýgüne o aşakdaky o başçygyna, arçyna, o häkimlige oňa kesip aýlanıp berler öz ýalňyşlyklaryna. Ýöne şo zatlara birazjyk dur diýmeýän şol adamlar birazjyk günäkär bolup görünýär. Bir tarapdan Allahyň adalatan bolup görünýär. Çünki olar ýeri gelende ýygnaklar edýärler, ýygnaklarda garşylygyny bermeli, bildirmeli. Olara näýeligini bildirmeli. Men bolsam işden çykardym ýöne näýeligini bildirerdim. Mesela üçin owaň arçyny bolan bolsadym, bolýan bir nemelik bardymy? Näýeligini bildirerdim. O görüňde ekmen bolsam men hardamam ýaly bilen hada işiňiz diýip bilýär. Şeýdip bir hilek öz mertebeňi hilemallay, öz mertebeňi gorajak bolmaly. Ýok, bular mertebeden geçdiler. Olonlar arasyndaky söwüşýän paýş sözler bir eşitsen olpen Alparslan. Onlar erka adam bolup eşitler paýşlar diýerler olo. Ýok, beleden uran emetkäler şu organ işgärler işe girjek bolanyny diýe egzamini hatda alýarlar. Şonda diýe aýtjaly tanşolyny şeýle egzami sen gir ya kabul ediljek bolsaň ya opşam şo gürleşmäne barlanma ya egzamin alnanna diye şeýle dursun walla bolyn ya ýanky çykýardy sen diye opş kontrolüni geçirmeli adam diye gyýgyrýar diýe da planiň näme deýin ejeň näme deýin gellärik adyň tutanok bir adyň bilse de diye ya bagyň näme deýin oğlum ýok forma bu näme diýär maňa diýip diye seretýän diye şu bir ýerinde deşiň var gün birinji başda doldurup başlaýar diye şonu ni toat vetler hanga bala bir de gaýtar werseken gerek gelsen diye gönü. Durdulyfyň agdam ýaman hapken, şonuň soň aýtdylar maňa bolun. Durdulyfyň hapken. Durdulyfyň. 3-4 aýçyk menen bir ýerde işledim bolýar şonu ýygnага da bar ýadyk bir bölümleme bolup, bölümüň ulragy bolup, ýygnага girýärdim. Şonu ýanky başlyk nemeden gelýär, Aşgabatdan ýygnakdan onu şeýle bir hapa söwýärdi. Olmasa biz organ sistemede de attemde bir önümçilik sistemede olinlara. Olum söwgün neden näme diýip söwgä, ine diýe maňa da şey diýip söwgäler aňyrda diýe. İş talap edip getirdim şunu neden gok diýip bir söwgär ýanky bara. Hay men aýtdym. Ministrlere da aýyn bar, o ýygnaga da giýja galsa bar, ministrler da atlar bir çäre da giýja galsa. Ýanky prezidentiň ahranlyklary bar, ahranlyk nemeler bölümi. Ministrlere var söwgä diýär o haramlar näme giýjagalyn, näme zat diýip. Kakotor ahrany golo. Görýärmi? Ministrler ýani halkyň hyzmatyna diýen ministrlik bar, bir edara bar, ulluk bar, oň aşağı bir giden pudoklar bar o. Şoň adam kakotor gütwokly bir prezidentiň ahranasy ministriň yer gelene götürede de bilýärler diýdi. Şular ýaly. Hile hormaty. Ondan sen pikir edip görä şu ministrler halk üçin agdyny açyp görler öýdýär. Näme şunu etsin bu halka missadede nokta bular üçin. Ýa-da bir ministr basylsa, ýa-da bir güna basylsa halk ayağa alyp göwer diýip mysal üçin şoň gokun dawasyny etjegini bilse ministrler belki arkasyna halk tojuny bilse hereket eder bolun. Olam ýok bizde. Olam ýok. Şoň üçin iriç iki tarapdan biri hukman döwülmeli. Ýöne ingowy çözüp wagtda. Wagt geçiberdi, görürsiňiz ýene nämeler görkezler. Olaň oýunlar wa bolsa Hudaýyň bir oýuny wadyr. Bugün halkyň gargynjy, bugün halkyň azaby ýerde ýatmak. Çünki bu halkyň azaby medýa. Meydanlarda görürsiň.
Bir yandan bir ilk bir 100 adamcık bir galp gitýär obul. Durmaya hiç kimem. Sebebi 90% gargyn ya. 97% am gargyn ya nırdalja. Bunu galp gitýär. Ene bu at näme wa birek bir anam yok. Hiç şeýle. Anam yok birek bir ananan oklar. Şoň üçin gorkup oturýan birek bir ananan ok näme üçin ananan ok ine halk näme şu birek bir da berýärse gaçdy bulaşdyrdylar. Ine kemiğine diýip bir zat var ine. O taýdan eýdidi, beýdidi. Bulaşdyrdylar. Diňe aňyny bulaşdyrdylar halkyň wara. Bular ýa odo çekmelerle geçen ýylyna näme de zatdyny konsulstwadan soň men aýtdym şonu şu wagt diýdim. Siz birleşeliň diýip ýygyna getdiňiz. Şunu diýdim. Halmyrada bir diňläpçikine halk bizi birleşeliň diýip näme etdiň şunu gelseler diýdim. Ýaman gowul diýip özümse analiz etdim de özüm bolýym. Gelmediler. Gelmän gaýtamna borot ýöne dursol tan ýamanladylar sizi, gurnadylar diýip sizi ýamanladylar, balaşdyrdylar aňyny. Bir gow galyp gidi urady bir 10 näşunýal şo wagtdyr. Olaram bir tarapdan, her kim bir tarapdan, hemmäňiz bir bolup nemeden bu wagta hemme de gülýärek bolup giderdi. Onda barop neme diýip gaýtam adamlar adal diýip serpikdirip taşladylar. Indi şu taýda halmyrada gow adam bolýarman soň. Eger birden meni şonu şolaň içinde pida diýip hataplyatsa, şolom şu zatlar görmedik bolsa, şu zatlar düşündirilmedik bolsa, onu men ära gow adam diýiljek. Men ýöne edil öz aýtýan zatlary bir etken pikirler nemede ýöne şo taýda näme üçin şey diýip oýnalyp otyr biz bilemdi oňa. Evet. Wende tam hoş geldin bir mutada söz berjek. Näme bolýar diýsene? Bu siyasata girýänden şahsy behbitler öňde adamlar bar, her wagt ekrandan onu gowurunlar wada berýär. Ýurda demokratiýa, bu zatlary, adalatsızlyklar gurrun berýär. Hani misal meheme Türkiýedäki MHP partiýanyň başkany Devlet Bahçeli düýne çenli onu takip edip duran adamdy. Düýne çenli inden bileje. Oňa da bir kirkemje tutturdular bolun, olamonkuluk boldy. Inni ol bolmasa şonu ýazatdyr ana şol erwet kanal däl siýasatçylar şol. Mysal üçin şu wagt içeri bakany Süleyman Soýlu men şundan hesap sormazsam namerdim, şerefsizim diyen adam mitingde hemme kişi bak adama İçişler Bakanlığını berdiler olun ütgödü. Diýmek yani ekrandan öňe çykyp gür ses bilen gürleýänleri seretmeler. Berýän gurun niyetini biljek bolmaly bilen niyeti näme? Biz ýagşy niyet bilen halk bolup çağırdyk, şo taýda ödem ýürüýtü 70-80 adam. Bir de halkdymyz suud etdik şeydik da. Şonu näme boldy? Çağırş etdik, on gelmediler. Niyetini görkezmek üçin etdik şonu. Halk sizem görmänini şolaň. Niyetimizin biz ýene çağırş eden biz şolar çağırş etdiler, kontakda geçerdik diýany. Olar etmediler. Biz etdik ýene. Ay boş ver onuň ne bolurdy? Adamam ýoklaý onu ýöne. Ýok, onu halkam mara bir allan ya da mıradağa başta näme diýdi ho men ya mıradağa men tarapynda diýem zat diýem mıradağa o Muhammed diýýär zat taparklynda bilen näme etdiler o näme il begli bilen näme etdiler efir etdiler kamil il begli bilen başta şonda mıradağa aýtdy taparklym aýtdy. Öňe bulara forward Muhammed diýär da ol mıradağa aýtdy şonu siz diýdi. Biziň diýdi öňümizden ýören siziň näme diýseňiz diýeniňiz etjek biz diýdi. Ýöne diýdi şo taýyn alýansak diýdi. Bileseýliň diýdi. Men näme diýseňiz siziň diýeniňiz etjek. Hal mıradagydan toraýyn diýdi taparklym ama bolýa hal mıradagy öňünden ýöretini ýaşulymyz bolup diýdi. Men diýeniňiz etjek diýdi gon. Ana gelmediler. Onu etmediler ha. Ya, solar real teklifler verip ne halk men efatyny emetden bar olur gelmesin. Halk bir biläýmele ho şo zatlar eden soň kimiň näýrekligini biliňä ho. Men şoňa janym meni halk bilen oklaý esasy. Gendet tam hoş geldin gowmaýadylar. Assalamu alaykum vatandaşlar. Salam Nuri Alparslan.
Salam salam abi. Unutmayın. Käreliniz bolsun, düşümli bolsun ýene bir tapar. Hemmemizin düşümli bolsun. Yani ilk birinci nowatda hereketli bolsun. Hereketimizi pesselmeli. Awa. Men oturup dinledim de näçe şu wagt 5-6 minutda efire girdim. Yani siz dinläp otyryn Alparslan seni, Nuri seni. Vatandaşlardan hem şu efire girýänleri de birinci otur haýyş etjek dinlemäge öwrenin. Dinlemäge öwrenip soňundan gurulmaga öwrenin. Birinci bir dinleň. Bir zat diýende, bir zat diýende hormat goýun, dinleň. Indi diýjek bolýan şu adyn 37 sanalyk vatandaşlarymyz seredip otyr, efire zady. Men bir soru goýjak boldum, ine şu ady kommentariýada ýazsynlar. Ine şu 2022-nji ýylda birden näme diýsem kam? Ine prezidentimiziň ýagdaýy, Gurbanoğluň ýagdaýy erwetleşdirse, saglygy erwetleşdirse ýa-da başga bir zat bolsa, täze saýlaw ozat edem. Biz Türkiýeden, ine sizin şu vatandaşlardan sorajak bolýan ilk birinji, biz Türkiýede näme etmeli? Biz Türkiýede ine ýollar ýapyk, olaram saýlaw edýärler. Biz ine näme etmeli? Şonu şu taýda, şonlalyk ýagdaý boldy da, prosto misal üçipde bolan ýagdaýda. Ýa-da indiki ýyl bolarmy, şu ýyl bolarmy, onu bilemek. Biz ýollarym şu wagt ýapyk bolsa, vatandaşlar jogap beriň, näme etmeli biz? Şonu sorajak bolýar. Men pikirim aýdaýynmam. Alparslan aýt. Bize näme etmeli biz agdyryza bolup vatandaşlar bolup, ine biziň hökümetimize edil şu wagt oturan sistem otursa bize ruhsat bermeýär, barmana. Vi Türk hökümetem olar gollaýa. Diňe etmeli adamyz vatandaşlar bolup agdyryza bolup göneýran sünen ýöremeli. Başga islam etmeliler. Granita ýöremeli. O wanlarda ýöräpdir Siriýa. Başka aeroporda çıkıp bolýar, bir giden bolup. Şol diňe şol ýörüş başga ýagdaý ýok. Konsullukda ýygnarlar, hadisler. Diňe şol gidilýän ýoluny tapmalam. Konsulluk bar, şermenne ýaly ardaýan bar. Olar näme derdi, olar etjek adam. Konsullukda o zatlar sanlyk bolar ha. Barmalymy, barmaly, konsullukda barmaly diýerler. Yok, konsul o sanlygyny seyretmediler am, sen o sanlyk o guru o zatlar am. Yok, sanlyk koýulsa bar ha, sanlyk koýulsa, sanlyk koýulsa barmaly konsulluga. Sesiň berip gaýtmaly. Ýöne sanlyk koýulsa, sanlyk soňundan sanalýança şol nemesini açılıp sanalýança rezultaty belli bolýança sanlygy terk etmeliler. Sanlygy alýarlar da mara sen sesin uğurluklarda sen hamana serdara beren ýaly ýa-da başga birine beren ýaly diýip öldür. Oňorýarlar da belki taýynjak gollar zatlar çekiligi ýasalyp goýulan nemeler bar. Konsulluk ne edilýär ol işler. Edilip güýje onu işläp muňunu taýynak goýýarlar. Ondan sen o baran sanlyga diýip oklanja sesin wa ol diňe musra edýär. Seret. Dogry. Buna düzgün boýunça saýlaw komissiýasy adam san näçe bolsa şonça peçat etmeli bolar. Şonça peçat etmeli. Onun artykmaç peçat etmeliler. Ine şu soňky döwür Türkiýede de ünsüriň saýlaw pusulasy diýil ýa-da şo saýlaw pusulasy artykmaç basyldy we musurlar zatlar tapyldy bilýän. Türkiýede de şol bolmaly. Mysal üçin halkymyzyň sany näçe bolsa şoňa görä peçat edilmeli. Yani olam 18 ýaşdan ýokardakylar we şolar sanalmaly. Aýatda gezip görünür. Şo halky Alparslan bilen ulalaşýan dogry diýär, Alparslan dogry diýär. Ýollary Eýranyň üstünden baryp, granisa baryp, ýurdun içine girmeli. Dogry diýärmi? Alparslan sen şey diýdin dämi? Men pikirim şolar ýa. Bolýar. Ne bardyk birinciden oň üçüp wiza taýynlamaly.
Senin pasportun bağ olsa vize verirler, pasportun yok olsa vize vermezler. Pasportun sırağı oturan olsa ona da vize vermezler. Sen İran'ın sürüne yolu geçip bile senin biz vize verişim yok. Doğru değil mi? Ne geçecek İran'a? Tere dağım biz näme etmeliysene biz äzer gitmeliyemiz gon şakırdıklap gitmellerle biz bizine nemeden ok kabul eden o yurt doğrumy biz sistema hiç illägdeydi. Hawa Bir kabul eden ok bir näçe wagtlar ýaty sodatlar bizine näme bir näme habarlar zatlar bolýar hani bu Türk'ün hökümetinden aýsada garaşmalar esasy Ýewropaň zatyň nemeleri adam hukuklary diýär zat şolara zatlara bir habar berip köpçülükleýin zat edip nemetmeli ya olmasa aeroportda üýüşüp barmaly. Aeroportda barmaly 1000'ler, 2000'ler, 5000'ler. Näse ýyllarynda alan oklar bizimle gitsek taýla oşuljak ýurdumyza barjak. Aeroportda baranın odur, потому что İran'ın üstünden senin içim geçirmeye, vizan olmasa granitsadan geçip bilmeyen sen. Geçerler bir kimde pasport, ortada doğru değil mi? Ben daha geçirme gerek gel bir de. Bir de näme gerek diýsene? Bir de esasy özümüz görkezmek gerek. Görkezmek gerek. Yani pasportly isle İran'ın granitsasyna barsın, orada varsın. Barany gerek, kim kolor bilen, dağıtlar bilen. Ana, şu men esas, şu niyetim şu da ana menen. Esas, şu aeroport var açmalı. Nägile, bildirmeli, nägile, adam san bilen. Şonu görkezip bara, şonu görkezip telewiziýalara, dünýä mediasyna bara habar bolmaly biz, habar. Habar bara, bura vendetta. İň adından Nung adam olup şu ýörep bilsek de aeroportda da şu Türk'ün habarlarym göni avtomatik görkezýär bidi. Türk'ün hökümetinden nung adam değil taklap bilmeýär. Bolýa ondan geçdigin. Indi biz aeroportda bardyk 5000 adam, 10.000 adam bilema ýollara iň gowy variant diýil açdylar ýollary. Ýolları açdylar, bizim ýurdun içine bardyk 10.000 adam. Soň näme etmeli? İki tane kandidat, bir Serdar Berdimuhamedow, birem yine bir kısanak başka biri şu taýdakylar olatlar. Bir näme etmelini şu ýagdaýda? Soňuny Allah bilir am soňuny ne öňüni görüp gelen ýok diýer. Soňuny diňe biziň özümizde oram näme agdy birligimizi ýitirmesek esasy agdy birligimizi ýitirmesek ele bersek hemme adam gulýalyk 10 adam toplanıp bilsek. Yo sen öňünden şonu pikir etmeli. Ene sen bir ýurdun içinde bardyň ne 10.000 adam bardy da şu taýda. Ene bardyk hemme sabatda şu taýda. Janam 10.000 adam bolup toplanyp ola barmak eken şu taýdan ýöresegem şolar durmaýar şu taýda. Aňarda adam ýürendi destedi. Aňarda da saýlaw edip otirler. Ýa saýlaw başlady. 2 aýdan 2 aýyň içinde täze prezident saýlamaly. Ýok. Misal üçin men anana mokşama vendetta. Ýok, men misal üçin diýen o bolmaýar, zat etmeýär. Men wapçy diýen şondalyk ýagdaý bolan ýagdaýda näme etmeli? Ine biri ýazýa, kosmos ýazýa, öňünden parça etmeli ýa, adam ýygnaşyk bolsaň diýä. Ine kosmos dogry diýä, öňünden parça etmeli ýa. Şo parça adından parça adından biz özümiz bir kandidat goýmaly, dogrymy? O ýöne çıkmasdan registrasiýa edilmedik bolsa o parçaň manyty ýok da. O ýagdaýa geçer, registrasiýa etmeli. Misal üçin şu taýda bir halk bolup ine halk partisi döre diýär şu taýda. Biz kim registrasiýa edýär Türkmenistanyň içinde Adalet Ministrligi edýär. Dogry dälmi? O Murat Düşemow etjek bolla Adalet Ministrligine partisi registrasiýa bolmady. Bu adam ýygnap bilmedi. Ine biz berdi bu adam ýygnaly ýende. Biz şu ine Nur sana soragyny Alparslan bilen ine biz şu partiýany şu wagt eglan etsek, 1000 tane agza alsak, pasportlarymyzyň kopyasyny ýersek, ine 1000 tane adam bar diýsek, şu o konsulluğa baryp ine biziň partiýa Türkmenistanda registrasiýa etjek. Bir Türkmenistanyň raýatları ine 1000 adamyňdan bir yarım adamı, 2000 adamın pasportları var. Yüz açık. Yine şular o da Adalet Ministrine hat yazmalı.
parti açacak. Konsulun üstüne şu ağlatlar ofisanlık hatları vermeli. Doğru mu? Şonu edip bolar mı etip bolmar? Aslına söylesen etmeli. Yani senin menin adımdan Türkmenistan'ın içinde vekilçilikli neme var? Advokat bolya, yene bolya olarım edip bilmeli. Yani advokata sen berden konsulun usulen ınanç hat berýän bolan ol aňardan seň adyňdan şo partiýany registrasiýa diýär şol pasport nemeleri boýunça danylar boýunça edibilmeli ol. Edibilmeli. Gaýwany registrasiýa bolýar da men o taýda däl ýöne men adymdan aç diýip sen o taýy güýlenýän. O advokata ýöne sen bu hökümet şoňa da bernis bermejek bolup perzat edýär, eýdýär, beýdýär, netijede bara bir gedek bir halk bilen hökümet bir näme duşmaly bolýar şo taki. Çünki konsulluğa bara tumşuny vermeseň de senden gorkmasa sen tiýlanok. Ana gördük ediň pasportun. Yani şol bar adalet ministrliği registrasiýa etmese jogap bermeli. Nura jogap näme tatyny biz registrasiýa edem zatdy. Ular haýsy da jogap berdiler şuna çenni. Halkara goromalaryň sorgularına jogap beren o bular o. Ura. Bir munçam biz etmeli adamı soňşy nara bu bazatlary biz edip mine bir de jogap bermeliler, bir de hiç tadım etmeliler. Biz hökümetiň üstünden bir zat etjek bolsak da öz hökümetimiň üstünden. Biz diňe näme etmeli, biziň etmeli adamymyz men öňem aýdypdym şu meseleni ne täze illen soň edeliň diýipdiň Nura senem. Biziň etmeli adamymyz biz mediany ýanymyza alyp bilsek, bir müň adam toplap bilsek diňe Eýranyň üstünden gitmeli. Biz taýin näl wagtlary, taýin näl ýagdaýda urmalary. Adam taýin näl ýatyrka. Eýranyň üstünden Türkmen Sahra welaýatdan geçmeli adam. Türkmen Sahra media bilen baryp bilsek de biz bolly türkmenler ana şo taýda 2 milyon türkmen ýaşaýan, biziň arkamyza aljaklar ana. 2 milyon türkmen ýaşaýar şo taýda. Bir de müň adam toplap bilsek, mediany markamyza alyp bilsek biz bizi vizasydan geçiräýmeli olar. Sen 2 ýyllar näre saklap oturlar ha ýap. O vizasyz var. Toýakda bolarum ka diýen menem ýani güňler çağdam Garanista gelse o öz ýurduna var ýa. Näçe ýyllar näre alan o hökümet. Näme etmeli bu halk? Näme etmeli? Dünýä ýüzüne online habarda görkezädir. Şolar şo taýda durmajogyna da 100% garant berýän men şolar şo taýda. O näme Iran Garanistasyny müňlerçe Türkmenistanly öz ýurduna gitjek bolup üýtdiler diýse, bir hepde onun berem ýatyr diýse, uje birinciden Birleşen Milletler barmaly bolýar, çadyr bermeli bolýar, iyi demeli bolýar owdan adamlar. Çünki olaň içinde aýal maşgala bolar, çaga bolar. Ýöne o derejäge gelip bilsek, biz o derejäge gelip bilsek, müň adam bilen bar ha şu konsulluğa baranda da meselemiz çözülýär, aeroportda baranda da çözülýär. Ýöne olar ýaly müňler çağdan ýöräýek durmaýarlaram ho. Ýöne men pikirimçe şowuna burun gelýär, biz serowna gelýär çünki ýok, man gelýärmel Nura, eltip bara ol ýaşaýsyň öde ýa-oguna. O ýaşaýsyň öde barýar-da şu tarapa. Onuň takşdy ýeri şoňa barýar be. Mezur bu adamlar mezur ýagdaýda. Mezur neden beýle bolar, ýollar açmaýarlar. Hiç açan ýollar. Indi bu Türkmen hökümeti öwrenşipdir. Ýolları açmaýar. Indi kim gitjek bolsa da, geljek bolsa da diňe şo taýda komissiýa diýämi, näme diýämi, şonuň ruhsat berse çykýarlar, ruhsat berse girýärler, ruhsat bermede ne çykýar, ne girýär. Şu taýda dinleýänlerim pikir etmesin. Indi beýle bolar. Bu ozada şu sistema eýem öwürli. Bu sistemadan indi geçmeýär. Tirin arkaýyn barba bilmeýäňiz, ejeňiz kakanýyzdan görüp bilmeýäňiz, dogonlaryny jiýiňizden görüp bilmeýäňiz, şondan arkaýyn bolaýyn. Owa. Hiç ýyly ozat indi bolmaýar şu taýda. Bu sistema uza düzülen bolsa, indi iýe gaýtmak ýok. Bu hökümet indi öwrenşdi. Daşda şu taýda dinleýänler arkaýyn bolaýyn. Siz indi ruhsat bermeden ne girmeýäňiz, ne çykmaýäňiz, hiç ýyly aýallaryňyzdan görmersiňiz, çağalaryňyzdan görmersiňiz. O. Bilmersiň çyksaňam gir, bilmersiň indi şeýder ýörersiň indi. 100%. Soňçy köp umyt edýär, ay bir aýdan açylar, 2 aýdan açylar.
ay yazdaçılar açılmaya vatandaşlar. Arkayın molayın. Yok. Pulun olsa Men bir gidersin, pulun olmasa da gitmersin. Dine para verip. Men bir daha istimamana şu gurrunun var teredine in hakikan anlarız taravi Türkmenistan içinde halkın arasında yayrat şu gurrun. Ýün oglanlarla getdirsen olyn täze gutlaşyp olyn. Aňyrdan geljek bolsaňyzam şo komissiýadan geçmeliýe diýe üç arkaň aýtmalyýa diýe berden çykjak bolsaňam diýe terep. Diýip oturan zady. Bizinde gitjek bolsa üç arkamyzy arassa bolmalysyň. Basalan wa bolsa näme semýamyzda eýle-beýle wagty gidip bilen dok ýurdumyzda diýämis. Alparslan üç arkaň arassa da bolsa bara, arassa da bolsa para vermesen çıkmaýar. Düşnükli zat sana ol düşnükli zat bolyn inni men aýtsak bol iň soňky ýagdaýyny aýtjan eten 100% arassa bolanda da pul vermesen näme bolýany arassa da bolsaň da wapça kän vermeli. Gödüňe müňe çözülýän da 5000 10.000 vermeli. Ine köp ýanymdaky oglanlar var, men ýanymda oglanlar ine şutaýdy, bizden bir 10-20 oglan şutaýdy. Köp ýanymdaky ay umyt edýär, ay ertir açylar, bir un açylar 15-nji dekabrda açylmaly, indi fevralda açylmaly. Dinlen vatandaşlar, bu sistemi gurulýar. 2 ýyl geçdi. 2 ýylyň içinde açılmadı. Indiden beýlegem açılmaya. Arkaýyn molaýyn. Indi diňe komissiýanyň içinde şonu bir kelläňe de goýun. Ondan bir herekete başlan. Şonu aýtjak bolýan men wara. Men şoňa çyp diýär, näme etmeli biz wara. Men şu adamlardan sorajak bolýan. Siz näme edip biljek diýip bu soraýan. Hawa. Yani genosit de otur vatandaşlar. Yani daşınnak raýatlary gözünden çıkardı. Yine bir gelen habar var. Olam şu yıl maňa aýdylanyna görä Türkmenistandan gelen habarlaryň biri. Şu yıl Türkmenistanyň prezidenti daşarut konsulxanalara, ilçixanalara daşarutdaky ýerleşmelerin köpüsine konsullugyň üstü bilen pasport berdirjek bolýan, buyrugy gol çekjek bolýarmyş. Şol tomusda da berip başlaryalacak bolýarmyş. Şu daşarutdaky raýatlar pasport bermese ýük özüne azar. Pasport berse gitsinler nira gitjan bolsalar, haýsy ýurda gitjan bolsalar, gitsinler o ýöne öýe gelmesinler, bize da azar bolmasynlar diýen ýaly plana geçjek bolýarlarmyş. Yani bu ýüzden ýagdaýda zagran pasportlary berjek bolýar ki daşynnak raýatlary içine sokası gelen ok, gideti gelen gitsin, gidi bilmeyen maňa azar bolmasyn, Türkmenistany maňa goýup gitsin, Türkmenistan menki bolsun, girdetçisi bilenem işi bolmasyn, gazancı bilenem, daşarutda olan öz gazancı bilen bolsun. Yani sen gazancı bilen işim yok, ýöne senem menki bilen işin bolmasyn diýen ýaly pasportlaryny berip, şol etmese de özüne azar da bu halk. Şonu etjek bolýar diýen buyruk neme geldi maňa, habar geldi. Olam bilemok. Ýakyn wagtlarda habarlarda çyksa Türkmenistanyň nemesi görüň habardar bolun. Onda şo bilen aýdanymyz dogry bolýar da. Şonluk bilenem niýeti näme bolýar? Taşynnaklar bilen içindäkileriň inni duşmany, gawatlaşmany isleýän ok. Ýani taşynnak halk bir wagt Eýranlar, bir wagt Eýrannak türkmenler, owanak türkmenler ýaly inni bizim Türkiýedeäki türkmenler kalmaly. Dogry Nura men aýdypdym holun gece. Şo bolmagymda mal bizim mara aýaga galmadyk. Nura menam çykçak. Bolýar. Şo bolmasa neme? Teret biram Nura neme wa? Şu şam wara yegeni. Ha. Men pikir etdim Serdar olar diýen şo yegenleriniň biri yegenleriniň biri bolup öz aralarynda dawa bolup şu yegenler oturjak bor sebäbi yegen şo şam yegen jigitini öýrenne toýda ünserseňiz şol näme etdi şo alýan gyýdynyň kakasyny ministr bolan näme dogry dämeň? O näme Muhammed Barzad öze. Ana şol adamyň tanset berke gütüni dep ýani ýer o. Toý gidip durka. Tammen. Tam käfetler wa da samma değil yani olanyň. Başga da oglanyň dostlarynyň götüne dep aýagyny galdyryp bören ýerleri wa. Bular wa şular haf öldürün beýik tutýar. Men pikirimçe şular da bar ýere. Bulardan Hudaý satdan no bol aýta wara halk gaty eder o bular o. Alparslan mesela bir zada aýtsa Alparslan
Haçan da halk özünü pes tutýanmasa olar özünü beýik tutar. Şoň üçin halk bir açık kellesini kaldırmasa hem götüne de depiler, başka yerine de depiler. Doğru. Nura Bolýa. Borna gitsen men aratan neme liskan bir dat ýazam, bir okaýarsın da. Bolýa. Bor ýaşy. Bor vendettam. Sağ ol. Aýyn ha şey dip bara kreatiwny yani bir näme maslahatly görüň etmek üçin bara intelligentli hasaplayan illeşlerimiz gelip pikirlerini aýdyp goşulşyp bizim bilmeýän ýa-da ýalňyş gürleýän ýa-da ýalňyş düşünýän ýerimizi düýdüp şeýdi birak bir hakykaty tapaýmaly bolýun. Ýok, çykan oklara men detdim, näme etmeli bulary? Haçan olar şu wagt bara her kim umyd edýär. Şun ay ertir açylar men şu wagt gürlemäýin. Ay biri onu açylar ýollar, menen tak gürlemäýin, menen tak ýüzümi açmaýyn, çykmaýyn. Öğreni birinci haçan şu umydy kesseler, umydy uje kesse de bolýar. Uje wagty geldi 2 ýylyň içinde açylmadyk bolsa, sistema gurulanmasa, komissiýa döredilen bolsa, ki ýollary şu yapyk ýagdaýda saklayan bolsa, ki indi şolar umydyny kesseler, nesip bolsa bulan hemmesi goşular. Men umydım bar, men halkyma gaty ynamym bar, men öz halkymy gaty görýän. Özüm bar, süňme çeller men türkmen. Owa. Bu ýetýän men türkmenjine. Şoň üçin men pikirimçe adamlar şu kelläňizdäki şu umydyňyzy üzüň, sabaryňyzy ýanky nur diýişi alak, sabır käsemiz dolly. Indi biz herekete geçmesek şu 22-nji ýyl hereketli ýyl bolsun diýip men hemmeňize arzu edýän. Herekete geçin adamlar. Belli bir odatlara kim näme basyp bildi. Biri like bassın, biri komment ýatsyn, biri ýüzüni açsın, biri mitinge barsın. Kim näme elinden gelýänse ýöne hereketde bolmaly. Hemişe hereketde. Şonu halkymdan dile geçecek ben sizden. Ne bärde kosmosa ýaşuun Belarusyada bir okaýan gyýdymyz öz nasypdyr diýe. Yani erkim media arasında tip yazıptır da. Yani Belarusyada bir gidiyor nasıl ya? Şu derece getirdi. Özün asyan doğru gelip de ne halkımızın gelen onu şu kıyınçılıklarda her kimin ruhu yağdayı den derler. Biri çıkıbilse biri çıkıbilen ok şu atlan içinden ya da başkalı durmuşunda da hasam kıyınçılıklar bolanlar. Üstüne de yaşap görün yerine kötünü yenmedir. Ya başka sebepleri var mıdır? Onu şu sosyologiya, psikologiya şu olmayı şu da atla üstünden işleyedi. Türkmenistan hükümet diýlerine diňe yani aratırlık değil. O taýda sen hemme tarapdan iqtisadiýetiňe moň bolmaly, sosiologiýany öwrenmeli, köpçülikleriň jemgyýetçilik problemleri näme ýeter etmeçilik, adamlaryň psikologiýasy nähil ýagdaýda. Daja Türkiýede da bir giden psikologlar vardır. Barýan psikolog travma geçirsen şonun çykmak üçin psikologo gatnadýarlar. Ödem gaty uly pul berip tölenýär şo psikologlara sağ adyna. Indi seredin Türkmenistanda şolam ýok, iňerkisi psikologlar ýok, sosiologlar ýok. Yani bir hili aýdýana bir ölmäne iň amatly ýurtlaryň biri bolup durdary halkymyz üçin. Yani ölmän galmagyň özüne bir medalla kaýmaly şo ýurtda şu wagt ýaşap görünýär. Psikolog taýdan o käbiri götürüp bilen ok içge urya käbiri beýleki neşe serişlerine geçýär. Ana şo Türkmenistan ýerleşimiziň ýurt ýerleşlerimizin gelen günü. We bu zatlar agdalanok häzir aç watan hawalaryny ýa telewizionyny açyk gör. Aýdym saz, şan şowluň ýene. O. Şoň üçin ýerleşler men diýjek bolýan adam Nuryne kosmos ýazypdyr da şu bir Belarusyada bir gyýdarlypdyr. Oň ýagdaýyny biz bilendak näme üçin özüne asanly bir söýüşipdirlermi, oğlan taşlapdyrmy ýa-da başga bir zat barmy ýa-da pul ýetmeýän başga eýne satasy puluny bermeýänlermi ýa-da başga bir zatmy bir belli zat ýok. Ýöne dogry diýen şu
psixologiya şu Belarusda da badır. Psikologlar bar şu taýda. Owa. Ýöne oňa çywan pul gerekde. Oňa çywan barmaly, oň ýanyna barmaly. Bilama institutda student bolýan bolsa, может бесплатно badır o Belarusiya o sosial tarapdan ýaman ferediýä. Şu zatlary bizim ýaş oglanlarymız, ýaş gyýylarymız şu zatlary bilenak, şu zatlary öwrenenak. Bizim Türkmenistanyň içinde şu näme diýsem-de ösen zatlar şu psihologyň ýanyna baryp zat edip ösen zatlar bilem da o zat näme diýeni bar-a. Onlara spesialistam ýok. Bir öwrenen diýsem, aňarda ay ondan pul gazanyp bolmaýar diýip doktorlar gitmeýärem oňa. O öyle şol kimine wa bir halkyň hereketindäki şol bu toran uğrum men psihologiya diýipdi ýalňyşmasam. Ve psikologiya diýipdi we şonu men nidi ýalňyşlyk bilen okudum zat diýipdi. Şol näme okanlygyny 4 ýyl geçip duramam düşünmendirdi. Aslynda Ferestin Türkmenistanyň iň gerek kadrlaryň biri ol. Ýöne şol sapakdan wara uklak geçipdir onu. Yani okunyat gutortur kadilen düşünje wa psikologiýany okap we diýinen soňam şolar ýaly sarp edilýän bolsa esasen Türkmenistan ýaly döwlet üçin indi siz özüňiz terede salyp görüň-de şonuň aň düşünjesini. Yani psikologiýa diýilen zat Türkmenistan iň bir gerekli zerur kadrlaryň biri şu. Hakykatdan hem travma ýaşatýar biz aňarda. Çağalar ejesini görebilen okmuy, ay derd üstüne dert görüp otur bizimkiler ruhu taýda. Bizimkiler ýöne ay gülýäli ýurdumyz bar, näme işleseň iş bar, o şeýle bar, beýle ýok gadymy, toğumy. Bu göze görünýän zatlar bilen mysal berýärler. Oho, bu aşaňdaky näme ýaşuly, bende sen kemçiligiň barmy? Ya men şu wagt aj otyrmy? Biz näme üçin şu zatlaryň aradasyny edýäs? Biz şu zatlaryň aňyna düşünjesine yetdik biz. Yani köp yetmeýän soň biz halka gözüňizi açyň, görüň şu zatlar diýip düşündirýär. Bolmasa 5 manat üçin hiç bilmeden okudatlar. Hiç kim sponsor onu özümüz sponsor şutaýda. İşleýänler her kim bire ýardamlaşyp şeýdip günümüzi görüp. Doğru. Nuri sağ ol şu birazcık zaryadım çöküp var ya men çıkayım. Böyle. Yaxşı. Vatandaşlar sağ ol. Vatandaşlar gatuluğu çekmesin gerçi näçe bollay epes bolup gitdi. Efir açanma. Soň YouTube'a goýan gatuluk bolsa da kyn bolýar vatandaşlar. Şoň üçin köp sag bolun. Häzirlikçe. Häzir bir mut kamerany döndürün. Sağlıkda görüşelim vatandaşlar. Şu efirlerden edilen görünglerden netije çıkarın. Çıkarın netijeňizi de ýanyňyzdakylar bilen paýlaşyň. Galanam 2022-nji ýyl Allah halkyň bähbidine öwürlüşikler bolsun, şolar ýaly öwürlüşikli ýyl bolsun. Halkymyzyň herekete geçen ýyl bolsun. Sözden herekete geçilýän ýyl bolsun Allaha. Gat köp näme diýilýär, ziýan bermäkä şu hökümet halkymyza. Mundan beter ziýany bermäkä, mundan beter ýurdu batgalga iteklemäkä halkam ýurduna eýe çykar diýip umyt edýän. İnşallah hereket bolsun, herekete bereket diýipdirler. Şu zapros meselesi köpüleşmemiz beri bilen ok. Men TikTok'umda kemçilik barmy bilem ok. Maňa zapros urut diň, men urudy bilýän ýöne. Ýöne häzir efir ýapmakçy. Sağlıkda görüşelim hemmäňize. Sağlyk, amanlyk, maşgalaňyza awadançylyk, agyrlyk dileýän. Goý 2022-nji ýyl üstünlükleri hemraý ýylymyz bolsun, halkymyzyň tarapyna, halkyň bähbidine. Goý 2022-nji ýyl halkyň arkadasyz zamanasy bolsun. Olar halkyň arkadaly zamanasy diýe, bizim halkyň arkadasyz zamanasy bolsun diýip arzu edýäs. Çünkü arkadagy diýänimiz öz işini oňarmady, wezipesinde düplü kemçilikler goýberdi. Bulam halkymyzyň bakasydyr.
şu taýdaky illeşmelerin köpüsiniň men aýdýanyma goşulýandylar diýip umyt edýän. Anketalarda goşulýarlar, anketalar dogry netijeni berýär. Şoň üçin Türkmenistanyň hökümetem içinde halkymyzyň tarapyna ýykyn edip biläjek adamlar bolsa, halkymyzyň bähwidine hereket edip biläjek wezipeli adamlar bar bolsa, indi bolandyr, bestir, çak bolly. Näme etjek bolsaňyz halkyň tarapyna bähwidine edip başlaň diýip sizden umyt edýär. Bolmasa da bu gidiş gowy gidiş däl. Ýa-da şonda saglygyňyz saglykda bolşalyň. Salam ey vatandaşlar, yetip gelen täze 2022-nji ýylyň gutly bolsun, şümler bolsun. Goý geljekki ýyl Türkmenistanlarymyz üçin hassa ankat arzularymyza ýetýän ýylmyz bolsun. Edilleşler. Täze ýyl aşatynyň ýanyna öz ýaşy niyetimi, arzularymyzy size ýetirmek istedim. Her biriňize jaňlaşmady, habarlaşmady diýmän. Ýatdan çykanlarymyz wagty başlarsyňyz. Gutly bolsun täze ýylyňyz. Goý 2022-nji ýylda hemme illeşlerimiz, watandaşlarymyz öz arasyndaky kiçiräk düşmançylyklaryny, kökinelerini goýup, geljekde täze taýyp açyp, täzeden gatnaşyklaryna hasam bundan öter gowlaşdyrmak meselesini çok sağ olun, sağlıklı olsun.